Ödü Abdullayev, Serkerde. Roman, 1-nji kitap, 1-nji bölüm. 1-nji bab. İçeri giýräýän ýerinde dergüden tag ýüzüne ýanaşyk tutulan iki tane gara ýotýar. Berdaşly gollaryny şar tarapy ýaýradan peýgendi tut galyň ýeri ýapraklaryny agyr başdan tuğdanlaryň jöňleýän ýaly howalanyp ýeşige taýsalyp dur. Tuğdun aşağına yuňdara oturan orta ýaşlaryna saryagy dolmaz aýarlar. Her eliniň üç barmagyna gyzyl ýüpek ýüplügi ýyldyryp, jehek kakýan 10-1 ýaşlaryna gyýjagazdy. Gyýdyn kakýan jehegini bizden tikilen erkek köýnüň ýakadyna gaýaýan bir önjekli gelinne, tuğdun üstünde gaýmylaşýan terçerlerin jürkürlüsine, töwerek taşy huş etmän öýdi işlerini gümradylar. Bir haýokdan saryaga dolmaz aýal aşağı ýokurlygyna uzap gidýän howlunyň diwaryny tarap gözaýlady. Diwaryň bäri düýbüne külegi düşüp başlapdyr. Demek günörtan nahar wagty bolupdyr. Aýal ýuň daragyny, daralan hemde daralmadyk ýuňlaryň tuğduň düýbüne süýşürdi-de, bir elini diýdine diýrep ýerinden turdy. Garöýleriň ýeňtedine geçip, howlunyň içindäki ekinlere göz gezdirdi. Öýlere ýakyn atada ekilen gawunlar iki gulak bolup göze görünüp başlapdyr. Gawunlaryň aňyr ýanyndaky 4 aty buğdaýyň gömgök maýtasy howla görüp görýär. Gawunlaryň günörtü tarapyndaky bir zoýa kädi bolsa, telpeklep bol çykaryp gelýär. Gawun ekilen atynyň aşağı ýanyndaky iki aty ýorunja ilkinji urmundan soň körpelep çykyp gelýär. Howlunyň günnäwür tarapyndaky 6 aty ýer jöwen ekmek üçin joýlanypdyr. Joýlanyň atylaryň birini iki tane adam jöwen tepip ýör. Aýal gawunyň giňen aýjy bolup duran terje gämiklerini, aýratynny öýe eken kädileriniň telpeklep oturuşyna gaýta-gaýta syn etdi-de, jöwen ekende tarapy urdy. Howlunyň günörtü diwarynyň aşagyndaky tokurtgadan geçip, şah bilen jöwen joýlaryna gelýän suw gün şöýlesine ýalkym atyp, paragat akyp dur. Oňa ikinji gedek seredenine aýalyň gözi gamaşdy. Näme de bolsa aýal köp wagtlap suwdan gözüni aýyrmady. Suw oňa bereketiň bolşulygyň, ajaýyplygyň, bagtyň alamaty bolup göründi. Ýagşylar ýüzüne silmellän düşünje, ol aýaly suwly şahyň gyrasyny aşak çökerdi. Ol kimdir birli gepleşýän ýaly teslenip, "Gurbany boldum" diýdi-de. Jepläp udadan iki eliniň goşawjyny suwdan dolduryp ýüzüne sildi. Göwnä bolmasa suwum onuň arzularyny berja etmäge wady berýän ýaly bolup pişirdi. Aýal ýene-de iki elini suwda tutdy. Aýal näçe synlary bilen suwdan mehriniň ganmajagyny bilip ýerinden turdy-da, gürgara takkalynyň o bir ýerinden ak görünüp başlan ýüzüne polat suw berilen ýaly garaýagy ýaşyrynyň jöwen joýlarynyň iki gapdaryny edilen çylyklara toğum depşine, giýen maňlaýy saryagy ýigdekşäniň hem joýanyň içindäki topragy peşäp, tepilen tohumy gömüp ýörüşini gonsula hyýndady. Bir tellemden soň ol "Seyit Nazarjan ýa-da aýmaň" diýdi. "Ene menen tek ýadar ýarlar, atam ýadan ulaýmasa." Ýaşulym gepe goşulman durup bilmedi. Ol elindäki içi tohumly agaç tabagyny çiğriň üstüne goýup, bir köýneginiň gapdal etegi bilen derine hyýrdy-da, "Oglum, eneň armasyny ýetirip dursa, ataňam aňsadan satlar ýada bermez" diýdi. "Siz ýadamasaňyzam mätni ýazan ýadanlar. Nogo depmek ýeňil iş däl ahyry. Kemper, bir şahaty guturyp bararys. Mätni ýadan bolsa nogosyny goýup gelibersin. Gyýdyň ýolluň ýanyna." Nogo howlunyň ileriki ganatynyň daş ýüzünde. Garşy ýarym bolan iki örüm taş ýeňsizinde zaýtaryp duran Uraziýewi, o ýere gelenne mätni ýadyň nogo depşine hyýyn edip epesli wagt sessiz üýünsiz duranyny duýmany galdy. Nowa tomaş etmese däl. Uzunluğu 4-5 edim. Ýene bir kädim ýaly sowma ýapdyryn suw gelýär. Sowmanyň guturan ýerine 4 sany agaç edil gapynyň föýleri ýar edilip bir-birine berkidilipdir. Iki uly semetindäki ýogyn tallan, içi kögürüp ýatylan nowanyň orta arasy, botaganyň orta arasyna berkidilen iki galyň arasynda. Gedil şonuň deňine ýokurk söýedi-de, uzun leňger şonuň ýaly edilip berkidilipdir. Nogo bilen leňger agazyň iki tarapyndaky ujuda ýekenden ýeşilen ýogyn ýüp bilen bir-birine satylypdyr. Nowanyň iki tarapynyň bir garşy semeti ýeriniň içi kögülmendir. Mätni nowanyň şol kögülmedik ýerinden aýagyny basyp agram saranyna nowanyň ýygy suw içinme. Leňgeriň daşly haltadan bilen uzy ýokary galýar. Nogodan aýagyna aýranyna leňgeriň daşly uzy aşağı iýnýär.
Ol aşağı ýenini Nowanyň suwdan dolan ýy tarapy ýokary galýady, ekinler tarap gidýän şaha suwuny uýýar. Urady Nowanyň has ýakynragyna bar. "Metagy, menem Nowa dip göreýinler" diýdi. "Uýam, sen bu Nowany depip bilmersiň. Leňgeriniň daha şagyr." Urady sagelinden külüp geten diýişleri de näme diýjegini bilmän müzerip duruberdi. Mätniýa uýasyny ynjylarny duýdy gerek, ol "Gel bäri" diýdi. "Mä şu ipi tutdy, men aýagymy goýup duran ýerimde aýagyny goý. Soňra ählagyrym mysalla Nowany aşak bas. Nowa suwa çymen soň ýuwaşdan aýagyny aýar." Urady agasynyň kömegi bilen Nowany bir kerek dep gören soň ýowyn ýeken ýüpden elini aýardy da Mätniýa habaryny aýtdy. "Mätagy, enem saňa naharyma gelsin" diýdi. Peýwende tuğdun aşağını ýazylan iksan ullakan güllü keçäniň birini aýalmaşgylar. Beýleksinne erkekler tabaklara zagara dograp, üstüne gatyp goýup ýep oturýarlar. Kimdir biriniň dergüdäniň daş ýüzünden gyýgyrýan galawoply eşdirdi. "Habibaga ho! Ay Habibaga, bäri gelin ho!" Garaýyn köregesinde ýatan iksan ýolbars ýalyt sedeşden desene dergüde tarap okturdy. Itler adam moý galyp yapık dergüdäniň iç ýüzüni aýaklarynyň peşedi. Galap bilen üýrüp gowturdy. Dergüdäniň daş ýüzünden gelýän her itleriň sesine goşup ýanglanýardy. "Habibaga ho! Tezrak gelin ho!" Ýaşuly tedeşden desene barylga hitnadyr. "Kim kawga ýygyrýan?" diýdi. Ödem çakkanyk güli ýerinden turdy. Mätniýa adam hitnalaryň ýygy bilen dergüde tarap ugruldy. Habibaga da salt ädimläp olaryň ýygyna düşdi. Urady aň-taň bolup gözlerini elek şelek edip ejesine gyldy. Birinjekli gelin hem ogodan aly gözlerini elek şelek edip dergüde tarap seretdi. Hitnalar itleri howlynyň içine koyup dergüden aşyny, gyýgyryp duran öýdi ýalygydykçanyň demi-demini ýetene okdy. "Hey Özan, näme boldy? Ataň barmy?" "Bar." Özan aňyrdan gelýän ýaşula göz düşen nesine gyýgyryp habaryny aýtdy. "Habibaga, Zumog agalaryň öýün talaýarlar. Agany ýazaga size tiýdirsin" diýdi. "Kim talaýa?" "Begin nökerleri." "Näme üçin talaýa?" "Salgydan üp bilmänmisin." Habibaganyň garaýagy agajet ýüzi gamaşdy. Kişengrek ýeti gözlerine gahar uçkunlar peýda bolup başlady. Ol "Hey haramzadalar" diýsäni. "Diýinlerjek däl o" diýip üngürdedi de. Ýüzüniň uğruna uğra berjek ýaly bolup 3-4 ädim ätläň soň birden kürtdirip durdy. Düşmana awa ýu siýasat ýaşy diýen pikir kelletine geldi gerek. Ol atlanyp gidermen boldy. Mätniýa ylga. "Demir gyry eýläp gel. Men şäkmen megin ataýyn." Mätniýa howlynyň gulmatar burçundaky belent eýwanyň aşagynda daňylyg durun üç ata tarap bolgady. Habibaga atlanyp ýola düşýänçe, Mätniýa bilen Özan aýagallygyny algaçlap ýoly ýarpylap barýardylar. Şo wagt ärlik hem olaryň öňünden çykdy. Ol garalaryň guruýyş tigiretinden. Mätniýa bilen ýazyly Halepanyň medresesinde bir ýyl bir okapdy. Şo ýerde iki dostlaşypdy. Şondan soň ärlik aşnasaň ýanyna her şini gelip giderdi. Häzirem ol şonuň ýanyna gelýärdi. Ol Mätniýa da ýakynlaşyp berenden "Niragsan ýanyna da" diýip goýurdy. "Begin ýasawlary Zumog aganyň öýünü talaýamyşyn?" Ärligim olary goşup ylgap başlady. "Hädi men Habibaga da atyny ýüzüne salyp olaň ýylyna ýetdi." Habibaga gelenne öýün gapysyna gowuk turýan adamlaryň galmagaly. Oğlan şoklaryň agy sesi asmana götürilýärdi. Habibaganyň ilki gözüne ýylandat, agyl burnu garagan bolan 10-1 ýaşlaryna garaýagy şepikseje oğlan boldy. Ol işine sygdyryp bilmän. Häta bir sede diýdi-de hank-hanklap soza baglýady. Onuň suw seyir bolup aşağı syrgyan göz ýaşy burnundan, agzyndan akýan gany goşulyp aşakdan ýady. Ýagyrmasyna ýama salynan bir köýneginiň ýöňü daraw-daraw bolup gany goýurypdyr. Ýüregine bäs gelmän, sozap demin aljak bolup agzyna açanyna onuň erinden gany syrgýar. Gapsy açyk garaýyň içinde Zumogyň aýagy gyýgyryp aglamagy da yaraman ysgynty iňirläp düýrüp ýatyr. 9-10 ýaşly gyýjagady enesine näme kömek etjegini bilmän suw seyir bolup aglap göz ýaşyny eliniň aýaty üretip otyr. Eline garnal urulan Zumog gapyda üýşen adamlaryň ortasyna başyny aşağı ýetdir. Onuň bir ädim beýletinde täze kesilen bir hal bulaşyp ýatyr. Onuň üstüne sümsüli, bilezik, guppa ýaly şaýtepler taşlanıpdyr. Beş nöker atlaryny debişenekledip, Zumog bilen onuň ýanynaky zatlaryň töweregini gapsapdyr. Olar ellerindäki tasma gamçylaryny kimedir birine aýlap saraýjak ýawrup görünýärdi.
Olaryň ýeňsezinde duran garaýagy, popuş ýüzli, mölerip duran ullakan gözlerine wagşylygyň, rehimsizligini şany şonuklaýan bir atly, özüne ödülünýän adamlaryň gepini diňlemän, olary özbek türkmen garjaşyk dille agdyna gelen aýdyp haýbatatdy. Jumagy alyp gitmäge garşylyk görkezseňiz, men sizleriň hemmäňiz alyp giderin. Hemmäňiz nana dykaryn. Häziriň özüne ýok boluň şu ýerden. Gözüňni bulup durun waka Habib agaň ýüregine agtdy. Ol kukrap duran atlyň ýanyna geldi, öz atynyň zylygyny çekdi. Göräme paragat ýawryp göründi. Onuň ýüzüniň gadaply gyş güni kimen gamaşanlygy, süýjürip duran gözlerine gahar odunyň alawlaýanyny duýurup dur. Habib aganyň gözüne gözleşenne, kukrap duran atlyň iýindi kenekläp gitdi. Ol Izrail görünýär boldy. Bu nazardan onuň sysy batyldy. Ol süňünün gowşanyny duýdurmajak bolup ýözüni başardygyça tizep, öňkä häňinde gygyrmany dowam etdi. "Dargaň hemmäňiz." Onu körre buyruk gördü. "Zatlary alyň, tutsa öňe salyň." Habib hoja öňe ümidi atýan atynyň zylygynyň berk çekip keskin teslerini. "Sen ýatagul bolsaň, entek kyssanma sabr et." Düşünjeli. "Birinciden men ýatagullal. Şäherjow beginiň emlekdary. İkinciden bir ýerde düşünükde zat ýok. Bir mahluk harazyny bermeýär. Men muny ýakydip dynlana dyksyk. Emlekdar bolsaň gyssanma hanul. Sabr Rahmandan ýetdirler. Men bir zat düşünemek. Biz türkmenler öz adatyna göre ýaşap gelýän halk. Salgydan biz şol adatymyza göre ýygnap berýäs. Begin her obada berilen emini hem onuň zekatçysy bar. Salgydyny bermedikleri bilen şola gepleşmeli. Olar meselen şöp bilmese, obanyň ýaşul türe gepleşmeli. Ýylgyn ýaşullaryň haýşy bilen salgydyny töläp bilmedikleri kömek edýär, gardy berýär. Soňra bol salgydyny töleýär. Şol adatymyza göre salgyt ýygnap bermek barada biriň emir bilen alalaşygymyz bar. Siz şoňa laýyk bolup, emir bilen onuň zekatçysynyň aňyr geçmeliler. Galamatan biriň gözüne söýderiz. Siz salgyt diýip ýeriň içine girip gan çaýkap ýörmeliler. O biziň adatymyza dogry gelmeýär. Habib aga emlekdaryň gapdalyny ýalym ýülüm edip duran garynlyk piýada aralyp eretdi. Sahip emin, sen näme öz adatymyza görä salgyt ýygnamaň bet etdiňmi? Indi senim şerigatçy boljak bolýarmy? Sahip emin pakkyryp duran ýüzüne emele giren der damjylaryny evýaka köýneginiň uzyň ýeňi bilen süperip aljaryny seslendi. Habib hoja görüp durdyň ahyry emlekdaryň öýleri geripdirler. Menim goýunoklar ahyry. Men näden goýmasalar? Emlekdar maňa kimden salgydy wagtyny alyp bilmedik bolsaň, şonuň salgydan özüň töledi. Men näme? Ýylyň salgydyny töler ýal artyk süýşük zat barmy? Salgydyny tölemän ýürünleriň älisine ýylynyň gowulmajagyny aýtdym. Sen o wagtdaky jumagy salih gaýraly durdy maýyrga da aýtdym. Näçe diýber? Olaň şol bir gepi salgyt töleri zadymyz ýok diýişýär. Ondan men näden ahyry? Sen o hakda biriň bilen näme üçin gepleşmediň? Habib hoja, düşün ahyry. Men haýsy salgydyny bermeýän barada ýaşullarla gepleşip ýetişeýin. Ýetişip bilen mok diýibem sen ýylyň içine begiň nökerleriň goýup başladyňmy? Habib hoja, beýle diýme, menem emlekdar haýwatly seslenip, sahip eminiň sözüni berdi, oňa buyruk berdi. Yer, salihyň durdum aýryň öýüne. Oly urup nökerlerini algyryldy. Gymylap bilen dokmy? Habib hoja mewjuryan gaharyny batyp kesitleýäňde seslendi. Gassanma emlekdar. Sen düşün. Ýene daýdyan. Biriň emir bilen lalaşygymyz bar. Sizi bäri ýollan begem emiriň adamlary. Şonuň üçin şol lalaşygy görä bolmaly. Men hem o diýen adatyny bilmeýärin. Men Hazreti Emir'in dünýä zarep ýürediýän şerigatyny bilýärin. Bu Kur'anyň ýürediýän şerigatyny bilýäniň dogrudur. Ýöne biziň adatymyza görä bolmasaň bolmaz. Emlekdar ýetgermezlik görün. Bolar. Diýdilen ökürler gadap etdi. Buyruk ýerine ýetiriň. Özüne göwün ýetýän ýüzünden bildirip duran perwan typat bir nöker. Şaýdepleri halini aljak bolup egil berenine. Kimdir bir oňa iki ulus hadan aýlap saldy. Hada orta arasyndan zor tomurly, nökere meýşerli ýatyberdi. Habib aga, "Erlek, lygynda kagazy." Bunyň şekli ýança, erlek özüne tarap gamsylaryň gelip gelen nökerleriň ýene birini urup ýatyrdy. Urulup ýykran nökerleriň atlary uýanlaryny süýräp gitjek bolanyna, duranlar ony jylawlap sakladylar.
Nökerleriň biri äärlen ýeňsesinden gelip boýnundan dolap aldy, ony boğup ýyksak boldy. Äärlik onuň bilen ýakalaşyp durka beýlik iki nöker onu ýetişdiginden gamçylap taşlady. Habib aganyň "Durun" diýip boğulan tygdygyndan gyýgyrýanyny seretmän o adamlary olary aralajak bolup dumullukdan topuldylar. Nökerler arasy bolup toplandylar da gamsaýlady. Şulap bir gamsy Seyitnagaryň deperine ýenni. Gamsy degeni onuň gözünden o çykyp gitdi. Ol töweregine garandy. Taýakmy, pilmi, kätmenmi näme de bolsa, burada tapsak bolup bermenni. Tamdyryň ýanyna ýeten ýygyanyň sihirli şahasy onuň gözüne ildi. Ol gap barıp şol şahany aldy, ýygyny dönüp gelip şonuň bilen öýdüň gamsylaryny nöker saýgylap başlady. Şo wagt äärligem öýdüň atlyşan nökeri ýanmaşa bindirip ýere salyp urdudy. Üstüne minip diýişlerini gyzap onuň bokurdugyna ýapyşdy. Nöker zan howna näse urundy, äärlik unutup daraýarly. Habib aga sesiniň ýetdigine näse gyýgyrdy, bolmajagyny bilip atyndan düşdi. Onuň zylygyny ýanyna akyran birini tutturup topalan suran içine kürtä vurdy. Olaryň her tany bir ýany teklep zordan aralady. İki tarap böwede zor talyan joşkunly huýaly bir-biriniň üstüne topuljak boluşup aňdaşyp dur. Habib aga olary köşeşdirjek bolup agyna gireni käýinip başlady. Uruş ite ýagyşy. Siz haýwanlaryň han ahyry. Hey beýle de burada atdylarmy? Hey beýle de bur piýaladyrynyk bolarmy? Güm bolun. Lopşyň näkwaşylygyň rehmerligiň alamatlary gahar hem work bilen goşulyşyp at şapsady. Tiýatrda bat berip turun emlekdar batlyg ýygyryp Habib aganyň sözüni böldü. "Beriňem gymyrlamaň. Hemmäňizi begin huzuryna alyp barjak. Şo ýerde de mesele çözüler." Habib aga maýal seslendi. "Emlekdar, sen beýle diýme. Täälçiler üçin begin kellerini çiýip bermek bolmaz. Sen nökerine el götüren tentege özümi temmi berers. Maňa takal okama betet." "Hanul. Sen ýaşuly ýaşky seni teljermän bilmeýän ekeniň. Bizde kim bolsa şo bolsun. Ýaşulyň gepine gulak asmasa onuň öz gepine de hiç kim gulak asmaýar." Habib aganyň tapaýçylyk bilen diýen sözlerini eşitende uly mehelle galkynyşyp başlady. Emlekdarym özüle gepleşýän ýaşulyň gurruny sürt kesgedeniň duýdy. Näme etmeli? Ol oýlanmagy mejbur boldy. Diýmek o wanyň hemmeti şu ýaşulyň agyna garaýar. Emlekdar gadaply görnüşe girip oýlanyp duruşyna töweregine göz aýlady. Äärligiň urup ýykan iki nökeri taýagyň zarbyndan gaňryp gyzaran ýüzlerini aşakdalyp dur. Äärlik bilen ýakalaşan nökerim bogoly madary mäjelenen soň müýnli ýalyp dur. Han ha topalan başlanam dur. Onuň köýneginiň diýri bitin ýeri galmandy. Ennam jany gamsynyň ýatan gylgylt gögümtül dolaklaryny doly. Ol maýtapsa nökerleriň üstüne topuljak bolup diýişini gyzaýar. Boýnunyň şep gapdary dagy batan ýalyp görünýän Seyitnagar hem reňkini sürdüp dur. Galmagaly ýüşen o adamlarynyň da ärisiniň güdünne gahar atşapýar. Diňe sahip emin düşnüksiz görnüşde taňyrlaýar. Emlekdar gözden geçiren adamlaryny häzirki güýji bilen begin huzuryna äkidip bilmejegini duýdy. Ol wagt pikirlenip durman, "Men ýaşulyny bilmeýän. Men Hazreti Emiri begi, olaň emel beren adamlaryny bilýän" diýdi. "Hanul, sen dogryňdan geldiň. Ýöne seniň bu boluşyň bilen adatyma ters gelýär." "Ters gelen näme?" "Onu gowulmaz Hanul. Türkmenler öz adatyny saklamazlygy ar edýär. Şonuň üçin olar arym köýünden imanym köýtünni ýalar. Ama takal okama. Häzir men nökerlerime el götüren iki tentek bilen salgydan bermedik alyp gitşek. Ýok Hanul. O da biziň adatymyza dogry gelmeýär. Eger biri owurlyk eden bolsa, ýani hakkire birini öldüren bolsa, sen şoly äkidip bilersiň. Başgany sen atyňy salyp bilmersiň. Aýtdym ahir men sana. Emir bilen dalaşygyma şeýle. Emlekdar zor görkezäýmese, diýen adamlaryň alyp bilip bilmejegini düşündi. Zor görkezmäge de häzir güýj etsekler. Ol sagalynyň gowşanyny bildirmän haýbat seslerini. "Ýaşuly, sana kim diýerler?" "Maňa Habib Hoja diýerler." "Men nökerlerime el götüren iki tente kim diýerler?" "Sana ol iki tente kimdigini bilmegin geregi ýok." "O näme üçin geregi ýokmuşyn? Sen näme, begin nökerine el götürýäni, jyda berdiýänini bilmeýärsiňmi?" "Hanul, begin nökerlerim o tentekleň ennamyny persal etdi. Ondan bolar jymogyň ogly bilen aýalyna da gan usurupdyrlar. Olaram nökerleriň el götürdimi?" "Olar nökerleriň elini atlaşdy. Şoň şeýle boldy. Olara şobet. Ýöne bir iki tentege jylapy galdyrmaz. Ondan görýäris. Sen barda bega aýt. Tentekler bilenem, salgydan bermedikler bilenem ýöder gepleşekdi. Bermedik salgydy 3-4 günden getireceklerdi. Nökerleň aýt. Jymogyň elinäki
işliği ayırsın. Emlektar gahardan yarlar yarılıp durdu. Häzirlikse Habib huzurundan alaşmaktan başga şäher tapmady. O nökerleriň birine ýölenip, "Nardulla, bara mahluğun elindäki işgili al. Olen tek gerek bolar" diýdi. Nardulla Jumoň elinden işgili aýyran soň emlektar, "Hem mäňe atlanyň" diýip nökerlerine buyruk berdi. Nökerler şakkanlyk bilen atlara mindiler. Emlektar Fahip emine göwün etmeşilik bilen seredip, "Ýöre, bizi uğrat" diýdi. Fahip emin ellerini keremenledip sal-salt ädimläp atlylaryň ýyly ýola düşdi. Ol öňünde barýan atlylardan galmazak bolup, long-longlap ylgap başlady. Onuň gülkün suwurup algaýyşyna fin edip durunlardan kimdir bir gaharlylygyny. Bolşuň uğurdun binamyz. İkinci bab. Mihmanjay dergöden giren ýerinde şep ýüldedi. Mihmanjaýyň öňünde belen tütünli eýwan howalyp durdy. Häzir onun kadam çay başynda ondan mundan gurrun edip otur. Olaň arasyna topolan turdan ärligem. Salgydyny berip bilmedik sumok, Salih gaýraly, durdum aýrygam otur. Gurrun tek kılışmanyny. Gelmeli adamlara gelip bir käse ýarym käse çay içip içmäkäler nahar getirdiler. Oturunan hemmeti ortadaky nahara baka ümidi gatsady. Gurdelek sakkally ýaşuly. Hani alyň bismillah diýençe hiç kim nahara ýerdoşak bolmady. Nahar ýelýäkä gepleýän ýok diýýärdi. Adamlar tabaklardaky şorba edilen petir dagaranyň dogurmasyny, onuň üstünde bu gorp duran lokkolokky etlerdi. Bir sellemde yel urup ýelpe götürnýär etdiler. Diňe iki ýaşulyň öňünde tabakda agyzyk dogurma galypdy. Olaryň tabakda şulan bitgin piýadydy. Özünden başga tabagy ilgo diýen galman soň barmaklaryny ýarap, taşgan gyrasyna ýelinip berjek boldy. Ýanyna gurdelek sakkally ýaşulyň agaly. Sagdyn sarkyt galmy diýipdirler. O galynja naharam aňryň atdy goý diýdi. Agaly ikinji gedek aýtdyryp oturman, tabagy öňüne çekdi. Nogora ýalja gedip 3-4 gerek götürünni galynja nahara uturdy goýdy. Agaly tabagy boşalyp elini süpüren soň gurdelek sakkally ýaşuly tögürüni gydaýlady. "Nahardan bolduňyzmy?" diýdi. Bir kadamyň jogap berdi. "Nahardan bolaýdylar ýaly." Ýaşuly goşawjyny öňüne tutup, "Duda tagamy bereket bersin, Habibiňem aşyna başyna bereket bersin. Saglyk, agdy birlik bolsun, ýurt paragatly bolsun. Tagamyň hakyna, belanyň depine, goýmana mardyň gepine. Amin" diýdi. İkellin ýüzün sildi. Beýlekirem oňa ýerdiler. Meýatniýa bilen Seyit Nazar taşagyň üstündäki boşan tabaklary alyp gitdi. Oturunyň içinde ýaşyragy durdum aýryk bolan soň, ol tabak alynan dessini ýeňseden duran iki tane suwly kündüň birini alyp, ilki bilen gurdelek sakkally ýaşulyň elini ýudurdy. Ýaşuly elini ýuwan soň sakkalyny sypalap, soňam bir käde çay içdi. Habib aga ýülendi. Habib hoza, "Näme etmeli bolsa aýdy otur. Oýlanan soňda." "Oýlanym, Allah murat galy." Emir salgyt diýip barha ayaga galýar. Onuň bilen bilen eden daraşygyny bolup, nökerlerini ýyl içine goýbermek oňullygyň alamaty der. Şamrat wel namynyň gäbasydy. Bir ona ataba dogam edip gelen adatymyz depelet bilmez. Adatymyz saklap bilmesek ýyl bulunur. Eğer taýrynyň ýeke zobatynym bir agda bakdyryp bolmaz. Eýle bolunna bir depeşek bolar. Arnamysly ýaşajak bolsak, öz adatymyzy saklamaly. Adat bize ýol, şo ýoldan çyksak uğrumyzy ýitirer. Ataba ulamyň diýenine eýerip näme etsegem öz adatymyzy, öz ýolumyzy görä etmeli. Allah murada Habib Huzaryň sözüni berdi. Bir ýerde öz adatyndan ýoluny gyşarjak bolýan ýokmy kadiýan? Allah murada. Bu turunlaryň içinde bolmady, ýylyň içinde gyşarýanlar bar. Eýdem Sahip emin, sen adatyny, arnamysyny beş bulu satyp başlanyrdan dälmi? Ana, ol hojogunyň agdyndan süýdi gitmedik emini, gaýrguly Sahipden müň etse beter. Olar begin emiriň haram ýalyna gowranyşypdyrlar. Olar haram ýaly üçin adatyňam, agdy birligiň üstüne tüýkürip başlap satlyklar olar. Emma bir janymy çykýança öz adatyny saklamaly. Häzir öz adatymly görä salgyt bermedikleriň gazmalaryň meselesine bege emire ýetirmän özümi çözmeli. Şonuň üçin men tez çağırdım. Habib hoza sözüne dýyny berdi de,
Yüzüne aşak salıp oturan Zümoga Salih gayrala durdum ayrıga nazarını dikti. Sen nähili? Ertede bir ünni salgydyňy üýüp biljekmi? Salgydyny bermedikler öňünden kimse oýlanyp urtara gerek. Üçüçse ýylygyna dillenni. Mene nökerleň alyp gitjek bolan halatyny tassam. Ine bir agala karz bereýin idi. Ondan alsam salgydymy ertir görün. Men agalar sırlym süpürüm bolamda da salgydyň 3-den birini töläp biljek. Kar soramda da kimden bitjegini bilemok. Menem ýagdaýym Salihyň kyýaly. Habib Hoja beýle kirýärdi. Gılıçgary kime Salihyň ýetmezini ýetireriz. Allah muradagy. Sen Hezret Uly Mehmet Durdyşyňy durdygynyň ýetmezini ýetirin. Ertäniň bir wagtyna bulan 3den bermer salgydyny sahip emine elinje gelip bersinler. O da ýetsine şäherje getirdin. Şu maslahat hem makulmy? Bir ýerden makul ýen tegeşdirildi. Allah muradagynyň ýanyna oturan ýaşuly Gölagynyň ejirini çeken ýempik göllerini bolluça süýjürdip, Habib Hoja suwal berdi. Biz orara kardy bermelimi ýa-da Hudaý ýollyp bermelimi? Hezret Uly, näme diýip berseň gerek? Durdum aýryk kina ýaly seslenip ara düşdi. Hezret Uly, maňa Hudaý ýol düşmeýär. Maňa Hudaý ýol gerek däl. Gyssaga ýarap kardy berseňiz men sizden hoşal. Durdum aýryk şonun artyk näme diýjegini bilmän ýugdunny. Hudaý ýollyp bermelimi diýen söz oňa owat bolup sabrady gerek. Onuň aşak bakyp duran hortap ýüzüne gan urdy. Hokkuryp duran gözleri ýönküden beter içine çöken ýaly boldy. Zumok bilen Salih hem şoň ýagdaýyna düşdi. Habib Hoja olaryň ýerrip ýurtda galan garyp boldy. Namysçyňdyň öňüm bilýärdi. Häzir has oňat göz ýetirdi. Olaryň namysçyňlygyna gowanyp içini hümletdi. Garyplyk aýyp däl, binamyslyk aýyp. Namysçyň gurbany bolsaň. Habib Hoja olaň tarapyny salyp gürledi. Hezret Uly, bulara Hudaý ýol gerek dälmesin kardy ber. Habib Hoja Allah muradaga öýdürni. Şeýle däme Allah muradaga? Şeýle ýöne meniň Hezret Uly diýjek zadymmy? Hezret Uly seni ýokmuşlyk etme. Ýokmuşlyk etsek bolsaň sen kardy berýän gerek däl, başga zadyňam. Gaýdyp saňa şu barada aýtmaly bolmasyn. Hezret Uly ýempik gözüne zordan güldüren bolup, "Barly, ýaşlyň senden çykmamyz bolmazdy" diýdi. Habib Hoja sözüne dowam etdi. Allah muradagy. Beýin adamlary biziň gödöklerimizi me direklep gelse gerek. Gelerler. Soňky wagtda beýin emirin bile gaty bir taraşak bolýar. Bular gizlenip gelberseler näderkä? Mene bütürekde gizlenip gelip bolýarmok. Sahip emin ýaly biri bilerdi, hozaýynlaryna aýdar. Olar güýççügnäp gelýärler, bilen gepimize kulak asman, äärlige ýapşarlarym, onu tutup ýakyderlerim. O da biziň üçin maskaraçylyk bolar. Gamsy degen ýerler daraw-daraw bolup garalyp dursa-da, äärlik entek deminen düşmedik bolarly. Ol häziriň gözüni beýin nökerleriň üstüne toplaýajak ýaly ýumrugyny gözlerini gaharlalardy. Näme, şolardan gorkup gaçyp gelmelimi? Habib Hoja äärliň boluşyna bir ýer ýylgardy. "Ha oýnym. Sen gaçyp gelmeli bolarsyň" diýdi. Hemme tarapyny seljerip gördüm. Sen ertiriň gözünde pel gördi aş. Bilýärdiň. Olawa kerki begliginiň garamagyny. Özüň bir topulaň turdaýmasaň, kerki begin adamlar seniň pel gördi barlygyny bildirmez. Şu ýerde men gadymdan gatnaş gelip ýören Hudaý berdi pelwanyň aşnamma. Sen şoň kabar. Şu sana eýelik eder. Ýene bir zat. O ýerde sen tanaýan ýok bolsa gerek. Senin äärlikdiňi hiç kim bilmeýär adyň ütgüt. Täze adyňam bir töwerekdäki atlardan bolmasyn. Adyň Kakamrat bolsun. Özüňem ilerden Mari trawynyň ýerine adam boldy geliber. Ýygyňdan arkaýyn ol, özümiz habar alars. Üstünden guşurmaz. Telgörden bu ýerdäl. Şermegini çekip ýola düşden bir demlik ýol. Ýüzüň garanka astyp, watal gelip gidip dursaň bolar. Habib Hoja äärlikden gözüni aýyryp oturunyna seretdi de Allah muradagydan nazaryny taklady. Men maslahatymy nähil görýäňiz? Diýeniň makul Habib. Ýene bir ksan adam dogry gep diýip seslendi. Allah muradagy Habib Hoja ýyldyny. Seyitnalaryň äärlik bilip pil gördi berjekmi? Allah muradagy. Seyitnalarly olaryň känmir dawaty bolmasa gerek. Ol gep ýok ýere urulan soň gaýtygyny beripdir. Gelenler bilen gödögümüz bilen aslaşyp durmasa gerek.
Hey ne bileyin. Bugün olmasa şolan gäb azyp barýan ýaly. Gäbini aldyrjak gozara bahana köp. Habib Hoca ýadyň tomhun gizelerini Garyň Demirgag tarapyndan kiçirek depe ýalyp duran sapanyň üstüne ýatyrdy. Ol mehmanlaryny gaýtaran soň şo ýere baryp ýastyga kellesini goýdy. Emma hemişekler ýaly. Gyşaryň desene uka gidibermedi. Jumoklarda bolan wakadan soň peýda bolan pikirler onuň kellesine tüweli ýalyp parlanýardy. Öňler Habib Hocanyň oglan wagtlaryna, hatda öýlenip bir näçe şaganyň atasy bolan wagtyna da emlekdaryny körtirkäp oba gelmezdi. O wagtlar her obanyň ýaşulysy, salgydy her kimden ýagdaýyna uýrarak galyp, ony begin ýekaçysyny berip goýberdi ýa-da eltip bererdi. Soňky wagtda salgyt meselesi bilen emlekdar hem emin has şunlaka gyzyklanıp başlady. Ýöne şonu da salgydyny wagtyna berip bilmediklerin meselesini ýaşulyň ýolbaşçylygyna ýylyň öçüdýärdi. Indi emlekdar bilen emin o meseleni ýerine geňeşmän, dogrulyk bilen nökeriň güýjüle çözmäge başlajak bolýar. Bu näme alamaty? Türkmen ýaşullaryna sarpa goýmazlygyň alamatymy? Bir şeýle bolsa gerek. Habib Hocanyň bulaşyk pikiri durlanyp başlady. Hawa, behut şeýle. Hey, tilkiler diýsäni. Halky ýylyň ýaşullarynyň agzyna däl. Öz agzyna garatjak bolýarlar. Öz ýaşulsynyň agzyna bakmaýan halkam başa zan-zana bolýar. Agdaly bolýar. Agdyna alartdy hökümsür. Hey, tilkiler. Siz şeýçek bolýaňyzmy? Ýok. Sizin ojaga doýunuňyz başa barmaz. Habib Hoca özüne sorup berdi. Sen onu ne edip başa bardyrman bilersiň? Bu soru onuň jeyhun ýalyp akyp başlan pikiriniň badyny goşatdy. Ol işi başa bardyrmazlyk ansa diýşädel. Ol işden ganysy gelýär. Meseleniň oňun çözülmegine päsgel berjek boluklar Habib Hocanyň gözüne geldi. Sahip emin, gaýry uly. Bir de ýuslaryňa uly ýylyň uly bähbidini öldüren segerçe bähbidini gurban etjekleri koşdy. Olum bolşuny ýatlanyny Habib Hocanyň aňarty bersine geldi. Ýyly bozýan, ýyly sanyny çykarýan, ýylyň ahyr namysyny depeleýän, ýylyň agzyny alar diýen nejekler şolardy hemi? Hawa şolar. Olar ýylyň iňaýlygyň düşmany. Olar bir Buharanyň emiriniň hem Serjogyň beginden hem müňe sartykmas ýagy. Olar bilen şolaryň içinden ruýan ýagyň tumşugyna kakmary. Nädip? Olar bege emiri ýamanlap emilini aýyrdyp bolmaz. Emir beg olaryň öz sadyk gullardygyny bilmän nurmy? Olary ýitirmediňde ýene şolar ýaly emire bege gullyk etjek karandalar tapylmazmy? Gurrun tapylar. Onu näme etmeli? Habib Hoca näçe kelle döwsedi. Bu soruga jogap tap bilmedi. Asmana bakdy. Asmandaky doran ay füýtüren şöklesi bilen ärim jahan ýagtylyp dur. Saňta ýyllar hem deýin usully urdy. Olar gepläp bilsediler, belki Habib Hocany kötökläp duran soruga häzir jogap bererdiler. Wah, olar Hudaý dil bermändirdi. Aýdan ýyllardan hes çykmady. Olar Habib Hoca duýguduşdy diýen ýaly öz gudratlary bilen oňa kömek getirjek ýaly göründi. Bir tellenden soň aýyň gellalaryň keşfi, ýylyň ýer ýigitleriniň keşfi bilen salam edip başlady. Ana ol Sultanyýat, ana ol Töhfet Serdar, ana ol Muhammed Berdi Serdar, ana olam Abdulwahid İşan, ana o bolsa Beguly, ana ol Pelwert tarapda Logurduşýan ýyllar bolsa Güneş kemde Uludepe uruglarynyň goş ýigitleri. Wahwalat Habib Hocanyň göwünü galkyndyryp dünýäni giňeltdi. Ol göwün ýurdup başlady. Eğer tarihinin emiri bege tatarın haramdadarı olaymasa, galanlarynyň hemmeti Buharanyň boýunturugyny özlerini aýryp taşlap, öz başyna bir ýurt bolup ýaşamak hyýalyny. Ana ol aýda ýyllarda keşif görüp duranlar bolsa, halkyň şo hyýalynyň kerwelmaşylary. Şeýle kerwelmaşylar bar hada. Halkyň o hyýalyny doňup dur. Ol hyýalyň doňunyň şöýlerini wagt etmedimki. Emirin täzeni tak çykaryp, ýylyň sene nökeri berip gan saýkadyp başlamagy o hyýalyň doňuny ere daýmazmyka? O doň ýöňde soňda erejek bolsa indi ere başlata berek. Doňokluk erep, il herekede başla berse,
Oňa da bir akylly paýgasly kesgitdik hem awryly adam baş bolmasa bolmaz. Ulu depäniň ömür tiresinden bolan atan terdaryňa dabrasy da gaşy. Şo külli ertara baş bolmagy oňarsa gerek. Her uruňam şoň ýaly baş bolmasa bolmaz. Seniň öz bekewlüňde şo hili baş bolar ýaly adam barmy? Sökwe serdar ba. Ýöneňim ýaşy bir çene barynna. Muhammed berde herdar nähili. Ay o da şo oglunyň kiýafetinden daşlaşyp bilenok. Öz akştaklygy gowşak Hudaý berenmay ýyl bir ýeşi oňlaryna öňe çyksa da nebitine ejizdirek. Sultan ýa nähili. Ol 30 ýaşyň töwrüne bolunsaň ýaşyrakdy. Ýogsa onna ýyla baş bolup biler ýaly akyl paýga adam kesitliligin berkli puwtulygym bar. O kim bilen nähili gepleşmeliligini bilýär. Adamlaryň göwüni tapmadan öňürýär. Ýylyň oňa ýüz tutmagam şoň şünnür. Ötenil ýödüne ard edip baran ýetime Nuri Baýdan almaly hakyn dessin alyp beren şo dämi? Alyp berginiň üstüne dagwalaşan iki daýganyň meselesinem iň ahyryna çepde oňýarladan şo dämi? Begiň emlekdarlarama on wagtyna nöker bilen baryp girip bilenok. Eger o lillim bolsa, emlekdar odaly bilen şoňa wagtyna girerdi. Men özüm öýlenden we her seytnalaryň meselesi barda şoň bile gepleşeýin ýepýärm. Adam şekilli adam bolan üçin menem şoň bile gepleşek bolýandyr. Hawala. Bekewille bide şonun gowy baş bolar ýarsy ýok. Habib hojanyň gowunna bolmasa, niýeti gürrüňsi amala aşajak ýaly boldy. Duruberiň makaly sahipler, gaýry bolurlar. Siziň agalaňyzyň tumşugyna bir kakary. İnşallah ana şonundan fide fısanyň hini müň teňe bolsa gerek. Hey haram zatalar. Habib hoja niýetiniň başa barmagy üçin asmanyna ýalraşyp duran aýdyn ýyldızlardan, Hudaýdan peýgamberden şariýalardan kömek sorap ýatyşyny uka giden duýman aldy. Habib hoja gün dowup dowmaka atlanyp ýola düşdi. Ýa ertirden şigirerek howadyny at öz keypine ýoluň tarapyny kültürläp barýar. Habib hoja onu ýöretjek bolup hälçe de alara garanyk. Ana ol hoja ýaby ýetip barýar. Biýaba Habib hojanyň özüniň de zähmeti asyňynyk. Ol her ýylyň gyşyny biýabyň näçe ýerini gazandyr. Ana ol bir gütýabyň deňinden geçip barýar. Ýöňde ýene bir ýabyň raýyş getirip görünýär. Ýaplaryň haşar watyny taşlanan gyrmança bilen üstü batyrylan raýyşlaryny entek göýek salyp oturan o çöp görünýär. Ýöne raýyşlaryň geňte teklerini görün. Eýýän bir gez ösen hışşalar, her ýerde topuk ýylgynlar, onna munna gözi ilýän toraňlar gömgök bolup, ýalyň höküm durup başlandygyny aňladyp dur. Ol alamat, hal gaýrada oýta bolup agyryp ýatan şorlukdaky göýekli basy giren ýylgynlar seredäňde bildirip dur. Ertiriň tämiz howasy. Ýoluň töwründäki ýadyň alamatlary Habib hojanyň göwüni götürdi. Ol ýadyň gödürlüğüne hezil edip gelişine Sultan ýadyň obasyna girenden duýmany galdy. Indi onuň ýol boýy syňlap giren ýaz görküne goşulyp Sultan ýadyň keşbi gözüne geldi. Sultan ýadyň hoguru güýçlerini tebigat oýandyrýan, joşy getirýän ony ýad edýän gün ýalyp görünýär. Habib hoja atyndan düşmän eline gamsyň tapyryň howlunyň agyr der gözüni iki üçgede gat-gat kakdy. Howlunyň içinde ýürýän etlerini tedeşdirdi. Ony ýançy adam murtu taban, orta boýly gunt ýarjak ýigit gelip der gözüni açdy. Habib hoja onuň salanyny aldy. Hudaý nazar inim, agyň barmy diýdi. Bar geliberiň. Habib hoja atdan düşendesine ýigit onuň atynyň zylagyny öz eline aldy. Olar howla girip ýöre berenlerine Sultan ýanyşy oturan iki tane altı anat öýüň berksini daşykdy. Ary pesli boldy. Ol gaýgyryp denýär Habib hojaýa döndü. Oho, Habib ağa sizmi? Biz öýdäýinim. Gere görüň, salam aleykum. Wa aleykumussalam. Olar görüşdiler de ellerini ýüzüne syýrdylar. Saglyk amanyň soraşanlarynyň soň öýleriň berksine girip aşak çökdiler. Sultan ýa düýüňinden dokurun taşagyň bir gyrasynda duran demli şäýnegi Habib hojanyň öňüne goýdy. Habib hoja kädesine saýgyň Sultan ýa Habib ağa saglyk parahatlyk mı diýdi. Şükür daýy. Häzirlik saglyk parahatlyk. Diýin owaňyza emlekdar nöker alyp baranmyş diýip eşitdik. Hawa bardy öde. Habib hoja Zumawunkuda bolan topulan bardy.
Berilmedik salgytlar ýygnap tapşyrmak, ýerlegi pelgörde ýebermek barada geňeş edenliklerini gurrun berdiler. Inim. Öyle bolýanda atlar oğluň alamaty däldi. Sultaniyat akyalrak gadak bitim, agra süýgün aşağı salyp epetli dym oturdy. Olar diň öwür sen ogaňyz däl. Ýüreňlükde ýokarky kowa barwan gokturyp durlar. Ýergün berilmedik salgytlary salyşyp ýygnap berip, töwüllä bar edenlerinden soň olar ýola çypdyrlar. O, meňem gulawma degdi. Ay hawda. Emiriň hem begin hem pärliň adyp başlanlygy gün saýyn bildirip barýar. Habib ağa, ata babalarymmy pakir bolsaň basarlar, gyra bolsaň atarlar diýipdirler. Bir ýuwaş boljak göp barha üstüne basarýar. Soňkotlary emir bilen be barha aýagy galýar. Siziň diýişiňiz ýary biziň halkymyz bilen ö türkmençilik adatynda görä däldi. Şeriata görä iş çalışak bolup duramaklarym olar şu maksadyna dogry gelýär. Emirim begem türkmenler sargo somur halk bolan soň biziň etşek bolýan oýnumda düşünmediler. Şonuň üçin şyndakay garşylyk görkezek bolum durmadylar diýip pikir edýär. Şeýle pikir edibem, olar ýalňyş ýalar. Türkmenim başgasyna bilenmek, akal paýgat paýlaşygyna hiç kimden kim galan öýdemek. Näme de bolsa olaryň etşek bolýan oýuny bile düşünükli. Oňa garşy bir näme etmeli? Biziň kelle döwmeli meselemi şol. Sultaniyat kätawyň şaýyny şek bolup sözüne dyny berdi. Habib Hoca Sultaniýatyň diýenlerine üns berip kulak atan soň oňa hassa göwün etip işini epletdi. Bu hakda dogry pikir edipdir. Munyň gepi sözdür. Emiriň tutunyşynyň ganatyny ütüp goýberipdir. Emiriň oýunyna garşy näme etmeliliginem şu gowy biläjek ýaly. Habib Hoca Sultaniýatyna emret etdi. Inim diýenden gatydyr. Ýöne olary garşy näme etmeliligin meselem görün aňarsa garaňkyrap dur. Olar bilen ýaka tutuşok bolsaňa bütün ýyly aýagy galdyrmasaň bolmaz. Ana onsoňam bir giden gyrgynçylykdyr da. Ýaka tutuşok gurrunly şeýle bolar. Ýaka tutuşma düşünüş bolmazmy ka? Ne edip düşünüş ýok. Emiriň ýanyna wekili berildi. Biri öňki adatymda görä salgyt bermäge goýuň diýerek netijesi bolarmy ka? Şu diýeniň bir şem däl, emir belki alaşar. Alaşmasa da soňul görürmeli bolardy. Awa menem şonu diýjek bolýan. Onu bekewlüň ýaşullaryny jemläp gepleşmek gerek. Ödem udawa şektirip ýörmän şu günü ertede gepleşmeli. Nirede asan jemlerini soňut bolar. Sultaniýa sarajy ýylgardy da şuna şem sahip emininkide jemleşe şaýlan dedi. Sultaniýa dinim, şoňra adyna azamasana. Eýli beýle gurrun etseň o diýi ýusan derrew bege ýetirmekden hem gaýtmaz. Başaryp bolsa ilki şolar ýalyny gümetmeli. Habib ağa, emiriň hökmi görep durka olar bile gümetdirmez. Onu görüýär. Hani nirde jemlenmeliligini anyklady? Habib ağa, eminiň bolmasa onu islen diýeniň jemlenişiň. Jemlenişiň diýip sen inim özüň şete çekme. Akıl ýaşda bolmaz, başda bolar diýilipdir. Eger men dogrymy aýtsam inim emiriň ýanyna da biziň wekilimiz bolup sen gitmeli bolarsyň. Ýeriň öňüne düşüp ýören Hudaý beren baý. Söhbet serdar ýaly ýaşullar barka, men wekil bolup gepleşe gidip ýördüm, bolmady ahyry. Inim. Ýaşullar hilanyň üçin sag bol. Ýaşulyň hilan döwlet tapar. Ýöne sen bir zady düşün. Bir ýerde uly ýylyň akbaly bardy gurrun edýär. Emirle gepleşmek üçin ýagdaýdan baş çykarýan. Ýagdaýa görä şeýerlik edip sypaýçylyk elden bermän gepleşmek başarýan. İki tarapyň meýli bir-birine sapra gerenlerde gyzmalyk etmän gerek bolsa sapala gatyp aýrylyk gepleşmek başarýan adam gerek. Sen diýen ýaşullaryň ýagdaýdan baş çykaryp bilselerem şeýerligi, sypaýçylygy, sowukkanlygy, aýlyly siýasatly gepleşmäni hiç başaryp bilmezler. Olar şeý etine ganyna singen türkmençiligini etmän, gönümlük, gyzmalyk, gödöklük etmän durup bilmezler. Men düşünüşümçe, sen oň ýaly gyryklara erkin aldyrman saklanyp bilersiň. Şonuň üçin sen inim ýaş bolsaň ýöňe düşmeli bolarsyň. Habib ağa, men äsli näme diýjegimi bilmedim. Inim,
Öňümizde ulylyň bähwidi kezerip durka. İkirjiňden bolmaz. Ýyloňlysy atyny soý diýipdirler. Ondan bir ýerde ýene bir zat gözüňe tutmaly. Sen ataň pahyryň ýatan ýeri ýagty bolsun. Şamrat wel namy bilen azy känni arasy bardy. Ol emiriň işe başdy ahyryn. Men şoň ogly diýip barsaň, emir saňa da gyýyk gözüle seretmez. O sen gepiňi diňler, raýaň ýykmajak bolar. Ýöne o tilkili gelip daşyňa turaýlajak bolar. Ol gaýrgulyny edişi ýaly oňa-muňa agdyň suwjurdyp, adamyna öwürjek bolar. Senem şonu oň öýdi ýer tilkili etmeli bolarsyň. Adamkylar ajyny ajy bilen süýjüni süýjü bilen nepdirler. Ol söwjäp aýak diýip durmasa, sen oň bilen lalaşanyň bolup, etşeň içinde taklamaly bolarsyň. Han soňam bir göreli kim-kimiň emeline solaşarka. Habiba, görýän göle şo işi siziň özüňizden gowy başarjak ýok ýaly. Ýok, enem beýdimi? Men bir daýhan adam. Emir biziň ýaly daýhan ýa kabul eder ýa kabul etmez. Ol özüň ýaly ýyle baş bolup bilejek mertebeli adamy kabul eder gepleşerim. Sen siýasatyň başga geler. Habiba, bir meselen aňarsy garankyrap dur. Men şo garankylyga düşüp fermen baly bermäýin. Enem adam şekilli adam ýylgyn üçin ölümden maýdaýanlar. Sultaniýat näme diýjegini bilmän, şoň oýa batyp aşak garady. Habib hoja onu oýlanyp oturmaga goýmady. Enem sen oýlanyp oturma. Şu gün akşam menki de üýüşmeli. Mesele çödüldü. Ýene bir zat barada sen bilen geňeşeýinip hyýal edipdim. Zumuňkyda bolan topolongda fitnalar tutup ýakçyk gurupdylar. Inna haramzadalar fitnalar direkläp gelerler, indi näme etmeli? Aklym daryň harman ýaly. Şu meselede maňa sen maslahatyň gerek. Habiba, fitnalar ilki urulup soňrun boldy. Oň üçin arada galyp ýörmeseňler bolar. Gelsere düşünýär aýdarlar, galmagal turup durmasalar gerek. Ey näme bileýinim? Şolaň gözi gyzaran ýaly. Gözi gyzaran bolsa, olar bilen ýaka tutuşaýmaly boldy. Ey seňem, eýdi ula ýalyp gidibermesi. Bu üstünde tozun arap dursara edem näçek? Ana şoňa menem haýranyna. Habiba, alada galmaň. Uly bolup siziň ogluňyzy gorap bilmesek, telpek gebim gezmez. Minnetdarlykdan ýa Habib hojanyň bu gözi doljak gorpa kirdi. Ol ýuwduny özüni zordan dürsedi. 3-nji bab. 3 tane atly, ertarlaryň bekul urugunun Sultaniýat bilen Hudaý beren baý. Gara urugunun Abdulwahid işan aňarsyny bertine göz etmeýän Gazylgumyň içinden şalasy dogry bolup, uzalyp gidýän ýoldan ýüzlerine gaýra tutup barýardy. Neredimden geçip gumyň içi bilen epes ýol tökünlerinde. Derýanyň ilerki kenaryna ýöllerine garap garyn atlylar Sultaniýatyň gözüňinden giden opdy. Habib hojanka ýüşen bekewullaryň hem gararan ýaşullary hemme tarapdan ýölçerläp, şäherjog begüle gepleşildiğini netije bolmady öýdüp. Şol üçüdüni emirle gepleşige iýermek kararyna gelipdiler. Şuň ertirem olaryň hemmesi badudyry gelip emirle gepleşigiň şowly bolmak üçin pata berip, ak ýolardy gelip Buhara gidýänleri gaýga mindirdiler. Sultaniýat derýanyň gaýra kenaryndaky badygyryň etegine baryp gaýykdan düşüp atlara minip uğranlaryna da olar garaşyp durdular. Olaryň barýan ýoluny göýekli basa giren Salih Çerkez sadak selçen göwüren dürlü irjizi otlar. Olaryň sary gazygylt mämişi mawumty reňkdäki oňjak gülleri ýazyň bakmal ýalymy ýymyk şemalyny ülpülleşip otyr. Onna munna torgoýry gaýmylaşýarlar. Hiýiniň agzyna duran alakalar hek gerçip sereşýärler. Sulganlar ýylar bilen gumyň ýüzüne keşdi ýatyp nirädir bir ýere zabardaşyp gidýärler. Sultaniýat göwrüsini dik tutup, öz maýdanyna gidip barýan atynyň üstünde sarsman oturşyny, töwregindäki görnüşe käte synetsedi. Onuň bar huşy şo ýyzda galan adamlardydy. Olar Sultaniýada gaty ulanan millerdiler. Sultaniýat olaň anamyny ödäp bilermiki? Ol içini gepledeni duýmany galy. Emir lalaşarmyka? Lalaşmasa, ulu depe güneş bilen birleşip aýaga galsak, ýeňlermik. Belki ýeňilmez. Muny Şamrat wel namynyň ödem aňyan bolsa gerek.
Ol kerki beýligini ärsarlary birleşip bilmez ýaly edip bölmek üçin dörden ursa gerek. Gör bir emirin siýasatynyň aýly urlugyny. Tüýs tilkiniň süýdüne menne. Sen näçe tilkili etseňem, ärsarlynyň ýüregini, ruhuny bölüp bilmersiň. Ol bölünmez inşallah. O bölünäse, ärsar babamyň ruhunyň güllügi bolar. Onu öldürmez. Onu öldürsek bizim gutardygymy bolar. Sultaniyat ärsar baba barady. İýleşin edilýän gurrunlary ýatlandy iman galdy. Gurrungy görä ärsar baba döwletli hem muntanpir bir adam bolmuş. Ol adam şekilli adamlaryň hemmesini özünden artyk sylanmış. Ol öz neberelerini Hudaýyň nazar taran adamlary, hiç wagt hiç kimden askyn bolmajak adamlar taplanmış. Şonuň üçin onuň özü, nebereler de Güripäniň emeliň aladyny etmänişin. Ýönül türkmenleriň arasynda ýokary derejede sarpa tutulýan ýaşyl bolandyň. Nähiridir bir Güripä emel mesele ýüzüne çykaýda, oňa giňeş erekenler. O Güripä emele hemişe öz neberesinden däli beýlek türkmen neberelerinden belleder eken. Şeýle bolandyň. Oňa keramatly adam hökümine teredenmişler. Ölen soň onuň gowry Ulu Balkanna iň gudratly uliýa bolanmış. Onuň ruhy öz neberelerini külli türkmenem gollaýamyşyn. Sultaniyat ärsar baba barada şu hili gurrun ýatlanýan oň ruhuny aýda koydy. Emir Sultaniyat dagyny köp garaşdyrman baryn günüň ertesi kabul etdi. Sultaniyat dagy kişirek dagy salym edip howalyn turun ägirt galanyň gülmatar dergözüniň ýöňüne gelip aýak çekenlerini öýdürlen öň gepleşen Şagawul içerden çykyp onuň ýanyna geldi. Ol wekilleriň ýöňüne düşürdi. Şagawul emirlen ýelçileriň we başgalaryň duşşugyny guraýan emellar diýmek. Sultaniyat dagy dergözüniň öňündäki galanyň darazy köşeleriniň uğruna gysga goňras donly, belinäk sargyl kemerden gamatyly, elleri ulyň nilli tüpeňli dimdik bolup duran nökerleri, arynyň öýjügi ýaly gurulan jaýlara geňirgenme bilen göz astyna synýyp barýardy. Olaryň öňüne düşüp barýan Şagawul ýetişik nepis nagyşlar bilen bedelen, ýüzi ýalbarap duran gapynyň deňine geldi. Iki elini kukulygyna goýup, Hazreti Emiriň kabulhanasyna giri beriň diýdi. Lewapdan gelen wekiller Abdulwahid işany ýöňe salyp kapydan ätlediler. Giň otow. Berint diwarlar süýt renkli syrça bilen suwulypdyr. Diwaryň ýokaryndaky iki tane altyn gözünekli aýnadan otowa günüň gazgyl sarymtyl ýatgysy şaýlýar. Zaýyň içine iki gat hal ýazylypdyr. Hallaryň göýleri hem renki tawuta salym edýär. Zaýyň törüne gowunyp göýlü, has ýutuşyk nepis haliniň üstünde, belent ýeňselgi ýutuşyk haşamlanan, aýaklary gysgazyk kürsüde Şamrat welnamy, daşdan uýulan heykel ýargyl otur. Daşynyň akkunly ýaly ak tellesi, onuň üstüne ýalkym atýan altyn zygasy, zerlin bedelen goýok soğult ýepek doýany sakgally agras dik başyny. Äwmezlik bilen agyp döýänýän aly gözlerini ýutuşyk haýbatly edip görkezýär. Onuň her gapdaryň iki tane zerdonly, iki telleli adam haliniň üstünde aýwudaşyny urap, ýarym halka boratyr. Zaýyň içi dymdyrslyk. Abdulwahid işan bu togadan ätlen desine emiri gözleşenden, iki eliniň gurtawyny goýup başyny aşağı geyip, oturuny tarap sypaýlyk ýüre urdy. Onuň ýerine düşüp barýan Sultaniyat bilen Hudaý beren baý görün. Öňünden enni bolman soň emiriň huduryna barlayan wagtdaky destury bir jaýyp bilmedi. Olaň iki eli kukulygyna däli bilinäk guşagyň üstündedi. Başlary dimdikdi. Olaň boşuna fiýneden emir içini gepletdi. Bular Sehraý türkmenler. Sehraýlyk üçin başlaryny dik tutýan kalar ýa-da. Abdulwahid işan emiriň 5-6 adam golyna girip saklandy. Assalamu alaykum. Musulman benneleriniň penakäri. Hazreti Emir, assalamu alaykum beýik Hazreti Emiriň ýürekdeşem parakatlygynyň işleri. Sultaniyat bilen Hudaý beren baýyň başlaryny dik tutup gelişini alamadyk emir sır bildirmän. Gelenlerle paragat ähli salamlaşdy. Oturun diýdi. Abdulwahid işan ya bismillah diýip aşağı çöküp aýwudaşyny gurap oturun desine dua okap başlady. Duasyny okap bolan soň oturunyň hemmesi onuň bilen birlikde ellerini götürüp ýüzüne sildiler. Abdulwahid işan ýene gepläp urdy. Aslamyň diýregi Buharaý şeribiň Hazreti Emir Şamrat ibn Welnamy.
Hudaý siziň döwletiňizi artdyrgyn, adalatly erkiňizi älim jahana saýsyn. Hudaý sizi ýamanlyk güdüni görkezmesin, dostlaryňyz şat, duşmanlaryňyz mat bolsun. Abdulwahid işanyň gutarry wagtda gutarman sarnap oturmagy Sultanyýadyň içine uzaklatdy. Oňa hiç diýsen, onuň sarnamasy gorkoklugyň ýalynjaňlygyň jarnamasyny bolup barýar. Başlanyşy goýdal. Sultanyýa äwmiýän oturşuna içini gepletdi. Hey samdyk diýsäni. Sen diýen bir hili sözlerini dinlän soň emir biziň ählimize bulara barıp ýatan gorkok ýalynjaň lüwetini kendiýmezmi? Soňa biziň bilen şo düşünjesine görä gepleşmezmi? Biýadi islatdan bilen gepleşigimiziň işine depdi. Men bu siýasatdan başga adam gadyp gördüm biýe siýasatdan gapdanyny geçmedi gemeňdi. Hudaý beren baý bolsa emiriň huzuruna gelenini Abdulwahid işanyň diýýäni ýaly sözleri şunu yaran desturu göre aýdaý mülrüýdi otuyor. İşanyň sarnamasynyň gepleşige peýaskel berjekdi onuň oýunyda gelen o. Göz astyndan içeriniň baýlygy, her bir gödeglenen dadyň bagasyny gymmadan biljek bolýar. Abdulwahid işan emiri degişli bir giden arzular sanap bolýan gepine tägerçe diýini gördi. Bir-de Hazreti Emir, siziň huzuruňyzy türkmençilik adatymyza degilmezligini haýyş edip geldik. Şu hakda siziň bilen gepleşmek üçin ýa-da ýyly ana şu ýigit oňlady. Ana bir Hudaý beren baý kimidem şoň bile bile geldik diýip Sultanyýady. Soň Hudaý beren baý ýerinde oturup görkezdi. Bir ýigit Seyituli İşa başynyň oğlu Sultanyýady. Bir ýigidiň atasyny siz bilmeli. O pahir siziň bilen duşşan adam. Şamrat Gülnami Sultanyýady ýetsinetdi. Abdulwahid İşanyň sözüni böldü. Men Seyituli İşik akabaşyny bilýän. Ýa-da nerýe burdun? O meniň raýatymda gowy adamdan biridi. Emir şalaryp uğran gür fakkalyny fageliniň iki barmagy bilen typlaşdyryp Sultanyýady öýdürdi. Sen şo Seyituli İşik akabaşynyň ogly bolsaň, gaty ýagşy. İşanyň adat meselesi boýunça geldik. O mesele boýunça nähir haýyşyňyz bar? Sultanyýa öýüne gedek gelýär. Türkmenden gorkoklugy, ýalynjaňlygy ýan berýän adamlar däýerligini emir açyk duýar edip gepleşmek ýurgan duw oturdy. Tapaýçylyk ýerlen bermeli däýerligini de undan okdy. Ol özüniň şol oý pikirini göredi seslerini. Emir aga, men siziň köşk diliňizde geplemege başaryp biljek däl. Urhut berseňiz öz sehra dilinde aýdy berelim. Şamrat Gülnami mekirlik bilen aşgaranlap turun aly gözlerini gowunduň sögüldirdi. Aýdy ber diýdi. Aýsan emir aga, biz Buhara emirligine raýat bolalymyz bäri. Salgydy oba ýaşullaryň ýol başçylygyna ýygnap berip gelýäs. Diňe salgydy däl. Başga meselelerin biz oba ýaşullaryň ýol başçylygyna çörýäs. Onu siziň özüňiz bilýänsiňiz. Soňky wagtda siziň şäherjewdäki emirlerleriňiz bize şol öňkü günümizde goýmajak bolýarlar. Emlektar ýa-da nöker türkäp biziň ýylymyzyň içine girip başlady. Eýtmekleri biziň adatyna dogry gelmeýär. Biz siziň ata-baba gelýän adatymyzyň bozulmazlygyny haýyş etmäge geldik. Şamrat Gülnami Sultanyýadyň diýen adatynyň türkmenlerden öňden bäri dowam edip gelýäni gowy bilýärdi. Şonuň bilen birlikde ol gurrun edilýän türkmençilik adatynyň türkmenleriň hemmesiniň alınmaly salgyda dolu almaga täsir berýänini bilýärdi. Şäherjek begi her gedek duşanyna türkmen ýaşullary ekilýän ýeriň hemmesiniň alınmaly salgydy dolu ýygnap tapşyrmaýarlar. Garyp gasarlar bolsa bermeli salgytlarynyň hemmesini dolu aljak bolundyryny oklar. Salgydy az berjek bolup ekýän ýerleriň näçe tanapdygyny bildirmejek bolýarlar diýip ony anandyrýardy. Bir ýagdaýy düşündirin soň. Ärsarlarda da her kimiň näçe ekýänligini, näçe salgyt bermeligini ýaşullar däldi. Şäherjege ýakyn owalarda edilişi ýaly, emlektar bilen eminiň kezitlemeligi. Salgyda da hut öýdleriň ýygnamalygy bardaky teklibi oňsyrýardy. O teklip emiriň özüne de yaraman duruny okdy. Begin diýişýär ediler. Diňe bir salgydy köp ýygnamak däl. Edem ärsarlaryň henide şen dowam edip gelýän ýarym öýl başdaklaryň köküne de palturlyjokdy. Ärsarlara öýl ýaşullary ýol başy gelip ýörke. Olarda öýl başdaklyk meýilini dowam etjekdigi barada şäherjegin beg onçakly oýlanmady. Emir şun oýlanýardy. Salgydyň äli meselesini emlektar bilen onuň
eminler södünni. Ertar ýaşullaryň ýolbaşçylyk öwrti bisak daryljakdy. Şeýle bolunny. Olaryň sarpasynyň ýaşullyk ýolbaşçylyk täsiriniň peseljekdigi, ýylyň öz güýjüni, öz akyl paýgatyny bulan namynyň, ulu tirag diýerliginiň gowşajakdygy. Netijede ertarlaryň Buhara emiriniň sadyk gulyna öwrülip gitşegi bellidi. Şamrat Gülnamyňy aňarty bile düşünýärdi. Ol şeýretmegi bütün durkuýly isleýärdi. Ýöne onu amala aşyrmak ýönemeni işdel. Emirliň hemme ýerine Irak Buharanyň şäherjegini töweregini näkler ýaly ýeriň aşagyna gysymynda boldy. Baş götürmän dilini dip ýörün urtalar. Ertarlar bardak siýasady güýje dogrulyga dayanamam, amala aşyryp bolardy. Eýderede häzir emiriň ýagdaýy ýok. Soňky ýyllarda Mar welaýatyna ýedidine peýda bolan bulu goýluklar hem onuň salyny epesli gowşatdy. Ol Bayram Ali Han, onuň ogullary en sömegedek söwüş edip, Gazar hanlaryna dar burup, Marine eýlen soň. Oňa häkim edip goýan öz ogunlary Ömer Baý bilen Fazıl Baý edil dogany toktamış Baý ýaly oňa dönükli etdiler. Olar mardak türkmenlerle birleşip, öz başdak emir bolmak üçin özleriniň emir agasynyň ýüze gurdular. Oňa garşy söwüş etdiler. Olardan diýinip öz oguly Din Nasry mara häkim bilen soňam. Emiriň o welaýatdan ulagdynyň ok. Iň ulagly Haydaryň häkimligi diýen ýerine garşy welaýatyna ýagdaý bir näme kadrrak bolaýmasa, 3-nji oguly Muhammed Husaýnyň häkimligi diýen ýerine Samarkandda da ýagdaý uwurlyk der. Şamrat Gülnamynyň pikiriçe, şeýle ýagdaýda ertar türkmenleri bilen wagtlaýan sıralaşylsa kim boljak der. Alalaşylmasa, ertarlaryň has uly topalan turdaýmagy mümkin. Özünden ahmyrly bolup ýören doganlary Ömer B. Fazıl B ýallaryň bir tapalyp, olary has beter özükdiräýmegi mahmal. Gaty berseler, olaryň mardak türkmenlerle birleşip baş götüräýmekleri mümkin. Diňebimi? Şamrat Gülnamy. İslemese ýene bir ýagdaý üns bermeli. Bayram Ali Han tawtyny nüşürip Marini Eýranyň garamagyndan öz raýatlygyny geçirjek bolup eden töwüşlerini de. Kıybu Han bilen şaknaşyk bolundy. Ertarlar onuň itaat dayanjy bolupdy. Şeýle wakalardan soň onu ertarlaryň deprenmesi bir näme kıyynrak. Olary öz maýdaryna görärek bolup tijenrip biläýär. Ory atyny oku dönýärler. Gorkuny ürkün bilmeýärler. Ya alaryň ya ölerini topulýarlar. Türkmenler gaýdusy hem söwüşçüň halk diýen düşünjede emere gelipdi. Onuň beýle iyi bilen salgyt ýaraly arasyny bozak ýeren okdy. Oňa dayan şemişe gerek. Ol şeýle töwereklerini pikir eden üçin ýakynyna şäherje begi gelip, Garabe köwülle emlekdar salgyt ýygnajak bolanyna 3-4 ýerde topalan bolanyny habar berenine oňa. Ertarlyň içine baraňyzda kälmir gaty bermäň. Topalan turýal derejä etmäň. Güýç görkezek bolmaň. Alay siýasat bilen şäkleniň diýip tapşyryk berdi. Begiden soňam öz ýagdaýyny tarlarlap görüp, şo tapşyrygyny bugün jaýhadaplapdy. Häzirem ol ertarlardan gelen wekiller bilen diňe bir siýasatly däl. Eýtem mülakatly epleşmegi. Olary kejikdirmän gaýtaryp goýbermek ýürügine duw otyrdy. Sultaniýa haýyşyny gyýpgysy beýan edip, sonra uly özüne bakan soň emir pikire gaplan agras ýüzüni bir az ýokary götürdi. Sizin türkmençilik adatyňyz bilen biziň işimiz ýok. Şeýle bolsa gaty emir aga. Salgyda näçe ýygnamaly bolsa, ýaşullyň ýolbaşçylygyna özümiz ýygnap bereriz. Emlekdar ýerine nöker türkäp ýylymyň içine girmese bolýar. Bizim sizden etçek ýeka haýyşymyz şol. Emir bir näme garkynyrak seslendi. Adat bilen salgyt birdat däl. Siz nähili adatyňyzy bolsa saklap berin. Ýöne salgy diýişini emlekdarlar hem gatyşmasa bolmaz. Şu wagtda şeýle ol işi etatan türkmen ýaşullaryna anyp geldi. O ýaşullary dil ýetirip bilmän ýöne olar biýagyrly diýelimmi? Türkmençilik edip şak şene ýudur ýalammy bilmedim. Salgyt ýygnamak işine gowşak taraşýarlar. Şolaň gowşaklygynyň peýdaranyňam hemmeler bermer salgydan dowal bermeýärmiş. Ekgen ýerini owada saklayan gumda diýen malynyň sanyny kemýändir mal dälmiş. Ýagdaýym ýok diýip salgydan wagtyny bermekden gaşgaraýanlarym barmyş. O ýagdaý siziň özüňiziň gaty gowy bilýänsiňiz. Oň ýaly ýagdaý ýol bersek, aslamyň diýere bolup duran beýik muharaý şeribiňem onuň başynda oturan adamyň güýji uşar. Siz bir dada düşünün.
Men mardaky şaýlara sünni mezhebini kabul etdirjek bolup, şo tarapa näçelikleş götürdüm. Musulmanyň borjy bolan şonuň ýaly sowaby etmek üçin ummaty harazat gerek. Musulman menneti onuň ýaly din uruşundan çetde durup bilmez. Durmalym der. Oň ýaly uruş wagtyna bir mezhepden bolanlaryň bir-birini gollamagy her bir musulmanyň gudratly Gurhanyna ýazylan borjudyr. Şamrat Gülnamy özüne gol ötürün juwak sakkally eginleşine seredip, "Hede tamam, men bilýänim rasmydyr" diýdi. Tamam galkynyp, "Rasdyr, Hedret Emir, rasdyr" diýen soň Şamrat Gülnamy wekiller nazaryn dikdi de sözüne dowam etdi. Sizem sünni, bilem sünni bolup, sowaply işte birek bire gollamasa Hudaý bizi ýalkamaz. Şoň üçin sizdiňe bir raýatlyk borjuňyz dälisem, mukaddes musulmançylyk borjuňyzy berjay etmek üçin ekýän ýeriňizi, äli malyňyzy, ähli bag bakşaňyzy gözlemen hemmetinden bermeli, salgydyňyz dowal bermeli. Şamrat Gülnamy sözüne dyny berdi-de, öz sözüni wekilleriň aýratyna sultaniýatyň nähili kabul edenini bilmek üçin olara ýünsüre gözaýlady. Emir salgyt meselesini diýen hemde musulmançylyk borjyny bağlanışdyryn soňam Abdulwahid İsa'ny ünsüne oturup bilmedi. Hazreti Emir, rasa edýäsiňiz. Özüni musulman hasap edýän her bir adam üçin İslam tuğuny götürýän döwlete salgydyryň dowal tölemek mukaddes borçdyr. Biz siziň penaňyzda o borjumyz dowal berjay ederse inşallah. Siziň nökerliňiz salgyt diýip biziň işimiziň içine girmese bolar. Emir ýylgyran duýmany garly. Biziň hem siziň göwnüňizi degetimiz gerenok. Gudratly Gurhanyna hemde hadisy göwün adamyň Hudaýa iň ýakyn ýeridir diýilýär. Ana şonu pek saklap. Şoňa musulmançylygyň berjay etseňiz, beýik Buharaý şeribiň şäherine siziň göwnüňize degijek adam bolmaz. Ýylyňyza nöker baranydy. Ya guri pök ýa bolup baryp gaýdyr. Sultaniýa has anyk netije geljek görüp, näçe kelle döwsedi. Emir näme diýjegini bilmetdi. Indi onuň bilen hoşlaşaýmaly boldy gerek diýip işini gepletdi. 4-nji bab. Hojaýabyň eri teginäk ýol bilen ýokarky owa ýetip barýan tetnazaryň aýagy ýerdegen okdy. Mewjurup gurtugyň ýaryp barýan şatlygyny ganyp bekläpdi. Ula ýarlygyny uralbagyt, onuň häzirki barýan owasyny güzeranyny bir kadrrak dolundurýan daýhan ogluny gannegelläp durmuşa çykarylypdy. Olar şu ýyl öňkü jaýyna ýanap ýene 2 tane taam salýady. Şu günem şu taamlaryň ikinji pagsada goýuljakdy. Her pagsa goýulyny jaý gurýanyň dowun garnaşlarynyň ýylyň saranlarynyň kömegi gelmegi ýörgünni kadady. Petnadaram häzir şol kada ýerip kömegi barýady. Ýöneňi ganyp beklenat başgady. Petnadar käwat olanka baryp gaýdanna. Tomsuny şu ýerdäki howda suwa düşürdi. Ol howduň töweregi günertanlaryna saga suwa oglaryň ýerden dolup, gyzyn bazara dönýärdi. Olary bir ýere jemleýän esasy adam bir näme özüni tutanrak urunlaryň oýnaýan almaýam oýnudy. Oryn ýöneköý ortada gazyksa därli. Suwa düşüp ýörenleriň biri beýleki biriniň kellesine elini degirerde ýüdüp ýa-da çümüp gaçar. Suwa düşüp ýörenleriň ägirsi onu kovup başlar. Kovup ýörenleriň haýyzlar biri gaçyp ýöreniň kellesine kakyp biläýdi. Soň onuň özi gaçyp başlar. Etmeler gelenini, ol oyunu hassa gıldırýady. Ol gaçmaly bolanyny al-halmak ýokdurup gülen belli külli tapawutlanýady. Kellesine el degirjek gurtumulluğuşdan üstüne solanlaryna ol ýüdüp gutulup bilmejegen duýanyna täsin salasynyk bilen goşumýady. Oňa hüjüm edýänler nigeden çykarka diýip, howduň başga tarapyna seredip dur kalar. Ol şo çümün ýerinden dömp çykýady. Desene töwerine godaýlap, ýene çümýädi. Howduň boşluğrak ýerine baryp, suň ýüzüne çykýady. Käte bolsa suw çümenne. Howduň ileri tarapyna giden ýaly bolup, başga bir tarapa ýürüp giderdi. Oýuna gatnaşýanlar da ülemiň gollary sırmaşyp giden goza tuğduň köregözünde, howduň gyrasyna aýaklaryny suwa sokuşyp oturan çagalardyr, epesli bolan gyýlaram, tetnalaryň al-talşan tomaş edip gokturýardylar. Ana, ýene de şimdi nirden çykarka? Bäri gaýtdy. Ana, ola aňyrdan çykdy. Burar bolsa onu tutjak bolup berden kaçyp ýörler. He, seredin olara. Tetnalar suw düşýäka.
Howdun başynda tomaşa süren argyndaky göwsüniň salazy ýumrulyp başlanyny gyzyl köýnüň daşyndan bildirýän. Dördörüm taşynyň uzen tep göwsüne ýetmän töwrüňip duran. Gözler daň ýyldy ýaly ýuşun atýan ak ýagyz gyýdyň ödüne has içkin bakýan duýdy. O gyýdyň ödünden 4-5 ýaş kiçiligi açyk bildirip duran soň, teýtmäler ilkiwadyňy on söklüň tembermedi. Soň-soňlar duşanyny ölün. O gyýdyň haridar bakşy teýtmäleri öz erkine goýman başlady. Göwünde bolmasa ol gyýd ona ähli görnýän gyýdlaryň içinde iň owadyny, iň mähirlisi, iň ödüne ýakyny iri bolup barýar. Yok, onun ütüş. Erteklerde tariflenýän peridatlar ýaly hatda olardan artyk maşýa bolup barýar. Oýnamagyň da hederi bar. Buyurun işini kimse yerine getirip ateneň hoş sözüne eşitmegen hedeli bar. Bahar aýlar leýladar bolýan şöyle teýran etmegen hedeli bar. Başga da hedilatlar köp. Inni teýtmäler üçin şol iň ajaýyp gyýz bilen ogrun şat eredişmegen hedeli. Başga ähli zatlaryň hedelinden müňesi artyk. Müňesi ödüne çekici, müňesi gowun göterjek ýaly bolup barýar. Mundan bir gepde ýoň bolun waka, o gyýdyň teýtmäleri şu ýer bolup görünmegini hassa güýçlendirdi. Teýtmäler anygil dagynyň jaýynyň ilkinji pagtadyna goýuşma gelýär. Howdun ileri ýanyny geçýän ýagyň köprüden çykanyny, sagapdaryna ýalpap güýrdi duran bir gyýda göz düşdi. Görse, şu öýüni heýjana salyp başlan gyýdy. Ol ikelini gurtogyny goýup bir zatdan gorkan ýaly gözlerini altal edip suwat edip dur. Onuň huş başyndan göçen bolsa gerek bol, teýtmäleriň öýüni seredip duranyny duýuny. Oňa näme bolka? Suwa kyrjak bolýam kaýada Ýylandatdan gorkdum ka. Teýtmäler bir ýeriniň göräýmeginen ýatyga jetdi de desene setlendi. Näme boldy? Duýdansa çykan tede gyýy teskinni de ýalta teretdi. Görse, şo guwat bolun. Ol bir barmagyny agzyna tutup doňun ýaly boldy duruverdi. Teýtmäler sorugyny ikinji gaýtaran ol buton joňuryp göle sarjy ýylgyryp, "Küýdämi suwa gaçyrdym" diýdi. Dasy sar renkli mis küýde gat haýrak ýandur soňy diýene görnüp durdy. Teýtmäler häzir diýdi. Ýabyň raşyny aktarlan bir şagan diýip boldy. Toýnuk ýyldyr jetmek üçin onuň şagazyklarynyň birinjisiniň çykan ýerinden ýarym garaş ýaltyny goýup döwdi de galan ýerlerini pudady. Agazyň toýnuk hatsafy küýdäniň gulpuna ýyldyry de onu çekip aldy. Şeýle etmek öz kellerine gelmänigi üçin gyýyp kemsinin ýaly boldy. Teýtmäler bolsa oňa hassa akylly, hassa uğur tapyjy ýalyp göründi. Teýtmäler eline suwly küýdäni gyýyp tutdy. Gyýyp sessiz ýönsiz duruşyny teýtmäler minnetdarlyk göl göz astyna teretdi. Küýdäni aljak bolunny, onuň eli küýdäniň gulpundan tutup duran teýtmäleriň eline salyjy degäýmezmi? Olaryň ikisi de en namyna ýalyn şabran ýaly bolanyny duýdular. Gyýy utanjaňlyk hassa basmarlap başlady. Teýtmäleriň hemsini goşap, aljyrajak ýaly boldy. Oňa garanna gyýdyň öýden saklamak erki güýçli eken. Ol hiç tat bolmadyk ýaly parahat ähäňde paýryp gülen "Sagul" diýdi de küýdeni göterip ula berdi. Teýtmäler öňe tarap egilip araýşa çykyp barýan gyýdyň topuklugynyň hägelçezik agarp görnýän ýerine, arkadyna sırlaşan köýnüginiň daşyndan mesemärim bolup duran iýinçe bir nasynyny bihuş bolan döndü. Gyýdy araýşa çykan soň teýtmäler birden aýgaran ýaly boldy. "Aýy, sen adyň näme?" Gyýdy gözüni güldürip kina ýaly häňde seslendi. "Sen meniň adym bilemokmy?" Teýtmäler gyýdyň adyny bilýärdi. Onuň gyssa garada näme diýjegini bilmän Nurka diline geleni şo togra bolupdy. Ol soragynyň ýerliksizligini desseni duýup ony maralajak boldy. "Bilýänem görün. Mene sen adyň bilýän, sen adyň Teýtmäler. Sen adyň nähil go Hatice. Onun ömrü tuamy. Ay gül bagtul toty tehra kek diýen atlar gowy." Hatice şonun artyk gepleşip durmagy ijab etdi de, näme kereşmeli wakyp sessiz boşlaşdy. Gyýdydan soň Teýtmäler suwun grasyna huşyny getiren ýaly bolup duruşyna küýdän çeki baran ýerine seretdi. Suwun ýüzüne Hatice'ň keşif görünmedimi? Ýok, görünmedi. Ýeňsesine öwürlüp araýşyň ýokardan tarap ätlijek bolundy. Hatice'ň ýygyna Teýtmäleriň gözi düşdi. Ol ýygyň zadaty barmy? Teýtmäleriň nazaryny ýödüne bentletde goýaýdy. Şol duşukdan Hatice'ň keşfi. Ýygydan Teýtmäleriň gözüne ýylyp başlady. O keşp onu nähilidir bir dılmaş galkynma, dılmaş şatlyk, dılmaş joşky nemele getirýärdi. Şol dılmaşlyk onu bir ýytyar ýagdaýda goşky düzmäge mejbur edip başlapdy. Ol goşky düzmegiň tärini bilmeýän bolsa, näçe mejbur bolsa da goşky düzmäge düzmezdi.
Ol ulu depeýäniň gyzılayak gowasyndaky Hedreti İşanyň medresetine koýaka. Goşku düzmegin kärlerini belli derejede öýdeşdiripdi. Şu ýerde okuýaka ol Şahan ýany bir pelwörtlü talip bilen bir hüjrede ýaşapdy. Şahan zeruri işi bolmaly wagtlaryny goşku düzmek bilen meşgul bolýardy. Onuň dili warlyk edip degişme heňil goşkular bilen gyzyklanýan bardy. Seyitnalar görün onuň ýeňlis goşkularyny halamaýady. Ýöne şeýle de bolsa, şol soň-soňlar Şahanyň täsiri bilen özçe goşku düzmäge syňyşyp başlapdy. Ol medreseň oturup gaýdýança, ýyl ýüzüne storiýaly goşku döredip bilmedik bolsa-da, goşku düzmegiň täzlerine belli derejede öwrenipdi. Hatyja kalbyna gowguran turup başlaryň görün. Ol şoňa bagyşlap goşku düzmäge ihlat edip başlandy duýmany alýady. Goşgunyň teterleri onu kän bir azary goýman, öz-özünden hünji düzüne ýalyp barýady. Gözi gara, gaşy gara, zülpleri timar hatyja. Yüreğime sallyň yara eýlediň bimar hatyja, gözüňe sürme ýaraşar, birine tirme ýaraşar. Ýatdan düzen bu goşgudy, tetnagara yaraman durmady. Ýöne goşguda hatyjanyň adynyň agdalysy ony ikirjiňlendirdi. Goşguda hatyjanyň adynyň agdalýanlygyny onuň özünden başga adam eşdäýdi, uly maskaraçylyk garaşyber. Soň hatyja bilen oguryn feredişlemem duýarlar. Ýok, syr paş etmeliler. Adamlar eşdenine de kime degişildigine, hatyjanyň özünden başga hiç kim düşünmeli ýaladip hatyjanyň adyny agdaman. Onu bagyşlap goşgu düzmeli. Bolly. Şu pikir ýöň nämçin kelläme gelmedik. Heytnalar şu pikire eýerip goşgu düzmegiň hyýalyny atlanypdy. Hatyja suwa gaşaryň küýdesini alyp gidenine bir bent goşgu özünden peýda boldy. Ona hatyjanyň ady ýokdy. Ana şu bendiň öňüne ýygyna goşup üstüne ýetirdiň. Guş dilini ýazylan goşgu bolup dur. Teýitnalar 2 gün mär üstüne ýetirjek bolup ýören o goşgudan düýün tamamlap, onu kağıda keşdirip ýazdy. O goşgu agy begiler. Gulagasyn sözüme. Tarifin diýseň tergu näzliğiniň. Yalan bolsa gara sürtüň ýüzüme, tarifin diýsem tergu näzliğiniň. Diýen bent bile başlanyp seýdi diýer. Her un ýeter salamy. Jesmime jan birer şirin kelamy. Täý ölünçem bolsam şonuň gulamy, tarifini diýsem tergu näzliğiniň. Diýen bent bilen turýady. Ol şuň anne gellerin Allahyna kömekleşýär hem şemin tapyp bu goşguny hatyja gowşurar diýen pikir bilen epes ýol töküni duýman. Ýokorku oba ýakynlaşyp barýady. Seyitnalar gelenine eýem üýüşüp täze salynýan jaýyň ileri tarapyndaky hendigiň laýynyň epeslesiniň tagtanyň gapdalynaky ahyradyňa ekenler. Seyitnalar adamlara salamlaşan soň hennekden laýdyňma başlady. Ýenden gyrasyndaky ýükünden taplanyp, şahalaryny ýokary götürüp uran ýaş eriň aşagyna ýazylan ýeken düşeň üstüne bir ýaş ulyň çaýçy oturan parza goýjusy Seyitnallaryň ebetegini tapyp ýeňillik bilen laýdyň şana tyn edip "Ey berekella, gödük ýanyndaky laýa ulaşyp duranlardan ähirliň bolan öwret" diýdi. Gödük diýmek güýçli, guzurly ýigdekçe diýmek. Seyitnalar özüne hiç tat diýilmedik ýagdaýlar şol laýdyň bilen dowam etdi. Usta Seyitnalardan nazaryny soňup sakgallaşyny öýlen. "Allah emrat eşitdiňmi? Emiriň ýanyna gidenlerim gelen ýalylarla." Öten akşam emir bilen eden gurrunlaryny Sultanyýadyň öz agyndan eşitdik. "Oho, ana gerek bolsa, emir näme diýdik-a?" "Emir ýöňden gelýän adatyny sakla beriň" diýipdir. Ýöne näçe ýerekýän bolsaňyz, näçe mal saklaýan bolsaňyz şoň salgydyny hile etmän beriň diýipdir. Onun o diýen bilen araşda bolar. Ondan inni emlekdar ýylan ýöker türkäp ýylyň içine girmesini goýjakmyka? Bermer salgydyňa dowal berseňiz girmez diýipdir. Şeýle bole görsen herne. O nöker bilen ýylyň içine girip berde halkyň gamzyna atlanjak. Beýem iki şeýle topalan turan emirim şeýle boljagyny aňlan bolsa gerek. Düýün Habib Hojudy Sultanyýadyňda bolup gelipdi. Agşam ertir maýbul marsoň Seyitnalar onuň Sultanyýada nämer eşdenligi bar dap gurrungyny diňläp bilmänni. Şonuň şüýnem bol ýaşullyň edýän gurrungy bilen gyzyklandy. Laýdyňyp duran Seyitnalaryň iki ulagy şu gurrundy.
Emlekdarın ýygyna nöker türkäp ýylişine girmejek neşterine, onuň dünýäsi giňäp, ýyny ýazylanýar boldy. Beri bolmagdy ýöne ýerde. Begin nökerleri bilen ýene bir gerek öňküýary çakmaşaýdy. Onuň tutulup äkidiljegi bellidi. Atady Habib Hojady oňa şeýle burjakdygyny iki çükedek duýdurupdy. Innekide begin nökerlerini el göteräýmegini gynharlapdy. Fetnalaryň nökerlerden edýän öňjesi bir näme adaltady. Başga bir mesele ony beýinzil edýärdi. Ol 2 ýyl bäri okumak üçin Buhra gidip bilmänýärdi. Halaşdaky Hazreti İsa'nyň medresesi öňki ýyl oturup Buhra düşip golpýörkä Habib Hojany ýataglady. Soňky ýylym ol keselini taplan bermedi. Ozuruk işleri Meýatniýazyň iki ödüne agyr düşýekdi. Habib Hoja gapsyny ýetim taklamak halamaýady. Şonuň üçin ol öýde mazal tagalýança ogluny okuýy bermänýärdi. Indi ol tagalypdy. Ogluny da ne diýip bolsa şeýle okuýy derdiň diýip başlapdy. Atadynyň bir sözi diýetmelere ganet bekläpdi. Okuwany görmedik, bilmedik zatlaryň täsin dünýäsi bolup görünýärdi. Şol dünýäniň ajaýyplygyny görmek işlegi onu öz erkine goýanokdy. Ol ajaýyplyk nähilike? Wagt ol medrese okanyny Niyazul Halifanyň sapak wagtyna beren gurrunlaryny dinläpdi. Onuň gurrun wagtyna tekrarlamagyna görä Allah ähli barlygy döredenmiş. Okumak diýmek şo barlygy akyl ýetirmek diýmekmiş. Allah bennelere ýetir. Hem düşünür diýip Muhammed Peýgamberi beren gudratly kitabynyň Qur'anyň ayatlaryň köpsini adamlaryň ilm daragytynyň miýgesi bilen iýmitlenmeligini ünnänmiş. Hem şoňa bolan istlegi adamlaryň kalbyna goýulmuş. Allah'ın kitabını ilkinci olup adamlara yetireni. Hem de düşündüren üçün Muhammed Peygamber ilkinci olup muallim diyen beyik hormatlı adam nasip bulunmuş. Son onun yolunu dogam ettirin 4 şariyarları hem de olardan sonkuları da muallim diyilenmiş. Bunun şeyli olacaktığı Muhammed Peygamber'e yondan ayan olun son. Muallimdir alimleri ol ödünün mirasları taplanmış. Ilmın angartana yetip bulmayamış. Onun başlangıcı görüp beren zatlaryny akyl ýetirmekmiş. Soň göz öňüne getirme arkary ýanynda ýoksa da akyl ýetirmelimiş. Ondan soň peýgamberleriň adaty adam duýgusyny ýokarda durýan boluşlaryny bilmelimiş. Ilmiň iň ýokary derejesi boldy. Adam duýgusynyň has ýokarda bolan, akyl parasat bilen hälçe de sadyp bulmaýan Allahyň gözelligini, ruhun, ýüregiň bilen sazmak görmekmiş. Allah Teala meni ödürden yerimde, göğümde, ödüne sığdırıp bilmeye. Haysa adam bennelerime iýeren kitabyndaky borçlary beja etse, hem de başga işler bilen ödünün maňa wyparlygyny tasdiklasa, men şol adamyň kalbyna sygyp bilýänlermiş. Hudaý kalbyna sığdyrmak üçin oňa kireňsiz päklik bilen aňyrbaş derejede hakka berilmelimiş. Şeýitmek üçin adam pahyr sabarly, horluga sızamly, terk dünýä bolmalymış. Hudaýa bolan aşkyň beýninden ganmalymış. Ene şeý dip beren terjeýetini, adamyň hemişelik ruhy ýaşaýşy ýokary derejede gödürleşýärmişin. Adam şu dünýädäki ömrüne şonuň üçin görüşmelimiş. Ilimli okuly bolmagyň lezzeti ilki başda azy bolsady, soňundan ballanam süýji bolýarmy. Niyazul Halifa şu ýyl gurrunlar bilen utgaşdyryp Jelaleddin urumydan Hafizden ödünün Türkmençe geçiren goşgularyny, Yunus Emre'nin Hoca Ahmet Yasawynyň türki dilli, ödünün Türkmen diline döreden sowapçylyk goşgularyny okap bererdi. Teýtnalar Niyazul Halifanyň bir ýyl gurrunlaryny okap beren goşgularynyň hemmesine düýüp teýkar düşünüp bilmesede, onuň pakyrlyk, horluga çydamly bolmak, terki dünýälik bardak wagtlaryny makul görmesede. Ilim dünýäsiniň täsirini barda diýenler bilen gaklanypdy. Şol täsirini seljermek, bilmek arzuwy ony Buhara tarap çekýärdi. Ýöne ol şäherjek beginiň nökerleri bilen saklaşan soň atady Habib Hoja onuň Buhara okumaga gitmegini göwnümen başlady. Onuň göwnüne teýtnalar o ýere gitse, öýde barp ýuldurhan agzyna düşäjek ýaly. Kim bilýär, emir bilen içen suw aýry gitmeýän şäherjek beginiň teýtnalary düzgüne baş ýegmeýän kaka baş diýip ýamanlap. Buharada gynlandyk duraýmak mümkin. Teýtnalaryň özü atasynyň göwnüne gelýän şol howpdan azyk ýany howatir etmän durunokdy. Oglunyň okumak islegi bilen usup gonyp ýörenini bilýän Habib Hoja oňa Hiwa gidip okumak maslahat berdi. Ennol Hiwa gidermen bolup ýördi. Edil şoň öň ýanyna Hatijanyň zadylap başlamagy,
Teýtnedary alharym ýagdaýyl tuğlapdy. Äger laýdyň durkady, ol şo ýagdaýyň girdabyna nädip çykyp boljakdygy barada kelledi uýady. 3 ýyl okap, okumasyk bilýänsem, Hatice maňa garaşarmyka? Onu durmuşa çykarmadylarmy? Udaşlygy baragada onuň boýuna alaz dakyp bolmadymyka? Alazy dakylmasa nähili bolarka? Onu başga bir ýerden durmuşa çykarylar, men näderin? Men oňa çydap bilermikän? Okumaga gitmedem näme? Ýok, okumaga ýokman gideýin. Hatice'nin ýaşy geçip baranyga, ateneti rady bolsa okuýdym dedi, oň bilen durmuş gurup bilerin. Ahira zyňlan laýyň bir çetini enli ganlap, onu dep bilep duran anyna geldi. Feýtnalar ýadaýmy? Bir sellem diýen zyňarlygyny feýtnalar aýňaran ýary boldy. Ente gatori ýadam okly. Gaty ýadamdyrmy? Assy oşrak işleber. Feýtnalar Hatice barada pikir edip ýadanyny duyman bolsa-da, artık aýtdyryp durman hennekden çykdy. Erigiň saýatyna diýerini gaýtaryp oturka, onun gözü ýok or tarapdan geçýän ýokdy dedi. Laýdyňyp durkady. O tarapa ýaly şindi göz aýlýady. Ýapdan suw getirmeli bolany Hatice şo ýoluny geçýärdi. Ertigiden bäri o görünmedi. Hasan ötüp geçerke. Suwsa oňup bilmediler, ahyra geçer. Feýtnalar ýene 2 tapyr laýdyňyp, 3-nji gede kennekden çykyp bir köýneginiň etegine diýerini tyryp durka, Hatice'nin ha baýaky suw gaçyran mis küýdesini alyp, suw barýanyny gördi. Görün desini oňa tarap atlyp gidesi gelse, ol laýçylaň duýmagy mümkinlip ätiýaz etdi-de. Bir sellemden soň köwteglen bolup, ýoluň gyrasyndaky maýmyk igdelen arasyna geçdi. Görse Hatice ýem suw alyp gelýär. Ol suwda görnýän suratyny seredip oturmadymyka? Ýagdaýly iş barmyka? Iki gyrasany igdeder çöp salam gapsap durun, ýoluň uğruna gara görünmän soň, Feýtnalar garşyndan ýelen Hatice ýakynlasyn desine, Hatice gurgunmy? Men sana bagyşlap goşgy ýazdym diýdi. Goşguly kagyzyny jüýünden saltlyk göle çykaryp oňa uzatdy. Goşguly kagyzy şekinjigini kulaljak bolany. Hatice'nin Feýtnalar seredin gözleriniň näme hiledir bir joşgyny duýguýynyň şökleri uskunaklaşdy. Ol uskunlar Feýtnalary jadylady gerek. Onuň huşy geçip, dili tutulany döndü. Onu galpylla bassy. Ol goşguly kagyzy beren soň öýdüni zordan akymdyrsap, pes saýagyny seslendi. Hatice, men tiý wagtdan hywa okumagy diýen. 3 ýyl okumaly, meni ýadyňdan çykarmardyňmy? Goşguly kagyzlaryň desine geçip görüp öňe ümidini atan Hatice bir ýadym edip saklandy. Issyny seslendi. Özüň ýadyňdan çykarmasaň, meni çykarman? Men seni ýadymdan çykaraýyn diýende çykaryp biljekdir. Edil şo wagt ilerden gelýän bir eşekli göründü. O görünen desine Hatice hoşta bolýan maňyda ýergardy da salt ýürep daşlaşyp gitdi. 5-nji bab. Feýtnalary hywa uratmak üçin olary gün dowup dumanka ipeslemäri hyýrandy. Habib pozu hem eşekler ýaly süýünüp sarkyp oturman derrew çaýyny içip boldy, ýerinden turdy. Mätniýadyr özüňiň eýerläp ýylyp gelýän ikatyna göz aýlady. Mätniýad, atlaryň iýimligini ýadyňdan çykaraýmy? 2 guşhalta ýarmany horjuna sarlym. Habib pozu onuň ýüzüne Feýtnalar özlerini uratmagy gelenler bilen eldeşip hoşlaşdylar. Feýtnalar iň soňunda ene şöyle hoşlaşyp bolup ýerini tutdy. Ene 2 ýerini serip onuň bagyryna bassy. Eliniň ýetişdiginden onuň arka boýuny sypady. Ol oğluny gujagyndan tutdurandan zordan "Hudaý ýaryň bolsa sagaman aýlanyp gelip köşegim" diýdi. Gözüni nakyp başlany ýaşyny tüpürdi. Ýene meniň arkaýyn bol. Diliňden Hudaý eşden balam. Habib hojaýyň Feýtnalar atlan buğra berenlerine. Dümül duşdan tez çykdy. "Ýoluňyz ak bolsun. Hudaý ýaryňyz bolsun. Sagaman aýlanyp geliň." Feýtnalar ente uzaklyk edip görmändiň. Onu hywa barýanlara goşup ýerse, Habib hojanyň göwnüne zaý bolmajak ýaly. O bile gidip ahu undunna öýüdi gepleşip, onuň syýla serpaýyny öýüdi goşurup, oğluny öýüdi elinjek oku ýerleşdirip gaýtmak makul gördü. Göwnüne geňeşip gelen netijesi boýunça ol häzir oğlu bilen hywa tarap ýollandy. Obalaryň demirgaz tarapyndaky gyryň deňinden geçenlerinden soň Habib hoja etmediler. Atlar ýanap gitseň, olar bir-biriniň ýelgine gowy ýörýänler. Atın gapdallaryny türdiýdi. Habib hoja henide şenni Feýtnalar bilen ulak gürrüň etmänni. Häzir ol 3 ýyllap başgalar bilen bile boljak oğluna käbir zatlary gürrüň görmek üçin ýarlandy. Ol Feýtnalar atyn deňlen soň
Ödenligine göre onu seyretmendirlerini. Seyretmeler sen bilip koy. Hyýwanyň medreseleri iň beýik medreselerdendir. Sen onu okaňda odury bilen edepli bolmalysyň. Edep adamyň bedegidir. Edep adamyň sarpasynyň saklygydyr. O dillen başlanýandyr. Sallamly geplemelligini ýatdan çykarma. Öz gepine özüň gülüp gürleme. Ol akyl kimligiň alamatydyr. Men bu horada bir ýyl okaňda bilipdim. Aslyny şejeräňi bilmegen musulmançylykda part garaplanýar. Mollalar, talipler sen bilen tanışjak bolanlaryny. Sen men Habib Hojanyň. Habib Hoja Pehlwan Hojanyň. Pehlwan Hoja Haydar Hojanyň ogly diýip aýtmalysyň. Biz öwlet hoja därler. Bizim babamız Haydar Bekowlaryň içinde iň güýçli molla bolan üçin Buhara emir tarapyndan oňa hoja diýen hormatly at takyrypdyr. Onuň nebereleri de şo ady göterip gelýär. Şonuň üçin ýyl bize hojalar diýär. Mir Haydar ýöwliýär hem sen babaňyň adyna garyn ýöwliýärdir. İşan ara diýilýän ýerim sen şo babaňa emiriň beren ýeridir. Sen erharlaryň şejeretinden bilmelisin. Şejere nesil tarihi diýmek. Türkmenler Balkan töwereginde ýaşaýar. Olaryň arasynda erhar diýen ýyly belli baý bolupdyr. Erharyň ýömüdüň tekäniň salaryň sarygyň maňyrsy salrygadan bolanmyş. Erhar oň oglumy agtygymy, çoğulugymy, ýugulugymy, ýatlygym onu bilmedim. Erhar babamyz özüniň inel Zeynel Mustafa diýen üç ogly bolupdyr. Çarşangydaky Aksydaky türkmenler ineliň, garalar Bekowullar Zeyneliň, Uludepöýle Güneşdäkiler Mustapa'ň nebereleri bolmaly. Biratlar seyitler sen özüň bilmelisin. Medresede o sana öwredilmez. Bu ýerde sana Gurhany, Hudaý hem peýgamberler baradaky hadisleri, elemiň, onsoňam biziň ýaşaýan dünýämiziň emele gelişini, ähli barlyklaryň Allah Taala baglylygyny öwrederler. Habib Hoja söýdüne diýini gördi-de. Mele şäkmeniň gapdyr jüýünden gazgylyp naskädini çykardy. Onuň tasmadan yedilen pürsüklü dikkatini aýyrdy-da nasatdy. Atady daman soň. Seyitler onuň diýenlerini öz hyýalyna ikinji gedek gaýtarap başlady. Atlaryň orda guloklaryny keýkerdip, şol bir ýörgüsini ýazdyrman gidip oturşy. Ýolawçylar Sakar ýerine ýetip barýardylar. Atalı oğul 3-nji gün gijülen hyýwanyň eteginden gowanyň bir çetinden girdi. Hyýwanyň göýüň diregi ýarylyp duran minaralary dumanlap göründü. Oňa göz düşenine teýitmelerin agdaşyly beýbe. Hyýwy diýilýän şäherjegde atdan has ýetişik eken. Şäherjegde oň ýary minaralaryň ýekejelem ýok. Habib Hoja da minaralar käte-käte seredýärdi. Ýöne onuň esasy ünsü ýoluň iki gyrasyndaky jaýlardadyr. Ol şolar ýeke-ýekeden gözden geçirip barýardy. Dergözesine goňrak gazgalyp eren salynan, diwarlary bir ýanlygan akyp barýan suwuň bir meňdeş tolkunlaryna salyndaş edilip taraşlanan howly. Anjak hem husyt töwdülerin bolsa gerek. Ana ol gapdaly maliýetakly diwarynda şüdünne ýaşan garyň emele getiren oýuklar dara-dara bolup duran jaý bolsa, gününi zordan dolandyrýan bir agyrrak daýhanyň bolsa gerek. Habib Hojanyň jaýlary howlary syn edip, olaryň eýleriniň nähili adamdygyny seljerjek görüp gadatlanmagy ýönerden därli. Ol bugün akşam hyýwanyň şäherine barman. Şo boda kimde bolsa, gepal şorýar bir ýerinde mihman bolmakçydy. Ol öňüm bir gedek 5-6 adam bolup söwda satyk bahanasy bilen hyýwa gelip gidipdi. Şonda olar gön kerwan saray barıp düşläpdiler. Häzirim şeýse boljakdy. Ýöne onu hut şu owada düşlemäge şekgen sebäp boldy. Ol teýitnalaryň münüp gelýän atyny onuň özü bilen bile hyýwada goýup gaýtmakçydy. Şäheriň eteginde gowadan şol aty goýar ýer tapmaly. Gaýaty pesejik. Köne dergöleri howlunyň deňine ýetenlerini Habib Hoja ogluny öldürdi. Teýitnalar, bugün bolmasa şu howly aşyna haram gatman ýören antapla adamyň howly bolsa gerek. Şu howly maňa ýakymly görünýär, şoňa barp göreli. Ataly ol ýoldan howlup şowla öldürdi. Habib Hoja dergöden iki de kakandan içerden ses çykdy. Gelin, geliveriň. Ýapbaşyk silkmeli.
Takkary şaharyn ýüzi gözi hasratly görünýän daýhan bitim adam derweden çykdy-da gelenden nähil adamlaryny da onçokly park etmän salam berdi. Habib Hoca onuň salamlaryny taň bir asýagynyp, "Ýa şol bir-de şäherjigden gelýär. Eger sar türkmenlerden nip sakanaklady." Öýesi gelenleriň türkmenleri bilen soň olary ünsüren etdi. Atlylar owur garakça meňden ok. Öýesine olaň ýüzi nurany görünýär. Öýde asylly adamlar bolsa gerek. Näme gepler barka? Türkmen bolsaňyz gatywy, düşün atyňyzy toýun. Ya şol düşmek ýalymyza ýogum däl. Mihman almany kyn görmeseňiz düşük. Daňary mihmany kabul etmek sowapdyr. Bilen garyp külbämiz ýüre kanagatlansaňyz, gözümiň üstüne ornuňyz bar. Habib Hoca isleýän adamma duşaýdym gerek diýip atyndan düşdi. Atyrol atlaryny edip öýesiniň ýüzüne howla girdi. Hol aňyrrakda howalanyp duran iki düýüp güjümiň aşagynaky göleli hygyryň ýanyna atlaryň daňarlaryndan soň öýesi mehmanlaryň eýwanyna düşükde oturtdy. Soň ol ojuň oduny ölçerip oturan garaýaga şal saç, hortaň aýalyň ýanyna baryp bir zatlar diýip pişirdidi da onuň bäri ýanyna gelenlere geňirgen teret duran 8-9 ýaşly ogluny göýlendi. "Abadullah, bar oglum mamaňa kömekleş, saçak getir, çay getir." Öýesi düşükde oturan soň mehmanlaryna gep goşdy. "Şäherjigli türkmenlerden bolar diýseňizdi." "Ha, bu ýaşly bir şäherjigdäki ersar türkmenlerinden. Maňa Habib Hoca diýerler. Bir de men oglum Seyitnalar. Muny Hiwada okutmaga alyp geldim." "Ýaşy edipsiň. Bala çagan okudyp boldy okutmaly." Talim geçmäke mehman bilen öýesiniň gep alyşyp gitdi. Öýesi öz adynyň Mehat Ýakupdyny, ata-baba daýhançylyk edip gelýänliklerini, ýeke zogur bolup onuň galmyklarla bir sögüşde ýogurundyny, özüniň de 60 ýaşanlygyny, saçak çay getiren oglanjygyň gyýdyndan urun agtygydyny, şonu ýygyny eýetmek üçin getirenliklerini. Higo han ýöged inegiň ýyl halka gaty gadaply daraşýanlygyny, salgydan wagtyny berip bilmedikleriň ýugurdynda ýer oýnadýanlygyny, Hiwanyň bazaryna nurk nowanyň nähilligini, ýakynna Hiwadan gaçan bir guly gözlänliklerini. Soňky wagtlarda Hiwada garanlaryň köpelenligini, başga da şonuň ýaly gören bilen zatlaryny bugün açyklyk bilen berdi. Habib Hoca bu Kur'anyň ýagdaýy hem ýerde bir meňdeş diýip işini gepletdi-de, sözüne dygyny görüp öýesen hem diýjegini men saglyk gören Mehat Ýakubek. Hudaý penatyny sakladyny diýdi. Soň ol atlary otym berip gelen Seyitnalara öýdündi. "Bar oglum, horjunnaky ýer şeriýarda atlar bäri getir." Seyitnalar ilki 4 sany külşü. Soňam agdy kiňrek mis küýde bilen mis okura getirdi. Küýdäniň agdyndaky daňysyny aýyrdy-da, pyşak bilen onuň içine gowurdy dörjeledi. Küýdedäki gowurdakdan penjelep aldy, mis okuran dolduryp saçagyň üstüne goýdy. Mehat Ýakubek saçagyň üstüne goýulan zatlary gözaýlap kemsinen ýaly boldy. Aňryňda bir zadyň bolsa, mehmanyň agdyny çykardy we oturmaly ýaly näçekdi. Ol Abadullah diýip agtyna gyýgyrdy. Oglun ady suran desini daşykdy. "He. Oglum, aşyňyz düşen bolsa getirip berin." Aşa bismillah edenlerine gün batıp, doğrun ay erim jagana süýt renk ýagtyny çaýyp başlapdy. Ay ýagtydan ahar ýylyp omin edilen soň Habib Hoja açdy. Mehat Ýakubek. Bir töwerekler onçokly beretdi. Hiwan şäheri bir ýerden uzakmy? Hiwa şu ýerden ýarym farsah. Farsah 7 kilometr töweregi. "Siz näme Hiwa gitmekçimi?" "Ýok, bolmaz. Erteýe gidersiňiz. Siziň ýalym ýykman üçin biziň gapymyz hemişe açykdyr. Siziň bilen gurrun edem soň men derdim azyryp dünýäm giňedi. Siziň derde şifa sözleriňizi ýene de azalyk dinläýin." Mehat Ýakubek bir häzir ädäli erteýe gitmekçi. "Hiwa bir ýerden uzakmy?" diýip soraýşymyň başga sebäbi bar. Men oglumyň münüp gelen atyny şu töwereklerde bir ýerine goýup gitmek irade etdim. At adamyň ganaty diýipdirler. Atyny goýup gitsem oglun o ýere bir ýere gitjek ýa ýöýe baryp gaýtjak bolanyna ganatly ýaly boljak. Siziň o diýeniňiz dogry gep. Hiwadan daşrak görmeseňiz de atyňyzy bilinki de goýaýyň. Biz ony anjytman saklarys. Mehat Ýakubek. Seyitnalaryň atym saklap berseňiz de biz sizden gaty minnetdar bolardyk. O tiýimin seyitnalaryň öýüp tapar. Wagtal gelip atynyň aýagyna ýazar. Seyitnalar alda goýup ýörmäň aty özüm eklerin. Seyitnalaryň men oglum bolar. Munyň ýaly ogul gapymyzdan girip dursa, biziň hem şökün göwnümiz galkanar.
Mehmet Yakup eke ayalına gıyrdı. Sadap, bäri gara. Ayaly gapynyň agzyna çykdy da adam sana soru bolup baktı. Kemper, biz yine bir ogully bolduk. Teret, şu ýigit biziň ogulymyz boldy. Adam Seyit Nazar. Ayal ilk Seyit Nazara. Soň Habib Hoca geňirin teretdi de. Hudaý bize rehim edenler, dedi. O ýene de bir zatlar diýjek ýar boldy da, gözüň ýaşyny taklap bilmän içeri girdi. 6-njy bab. Şiirgady medresesiniň piri bilen gepleşip, sowgat diýip getiren ertar halyna oňa goşurup, Seyit Nazar medrese ýerleşdirenden Habib Hoca şäherjogy diýen kirwene goşurup ýygyna gaýtdy. Seyit Nazar Atasaýdan soň öz ýaly okuw beren talipler bilen piriň mülki adaplanýan wakyfda bir gepdeler işlediler. Wakf medreseleriň işan mollaryň peýdalanmagy üçin berilýän ýer. Ýap we başga zatlar. Ýörün zordular, Guran soň ony toglap edetdiler. Ony öň kükdäniň üstüne basdylar. Güýlük buğda ekiljek ýere sygyr ýatakdan dert taşadylar. Soň o ýeri agdardylar, noýba ýygdylar, bişen gawundary kakdilip serdiler. Piriň mülkündäki işler bir ýüli bolan soň, ýaşy 60-a terurun, ýüli gözi parasatly görünýän agrat gepleýän orta boýly molly olar okudyp başlady. O deslapdan Gurhan bardy söz açdy. Onun diýenler Seyit Nazaryň Niýazuly halipadan eşitenlerini o diýen ütgüşik därli. Ýöne ol Niýazuly halipa garanyna ilm almak üçin ýerliksiz jedelleri, Hudaýdan daş düşürýän pikirlere başvurmaly dälligi, kıyınçylyga düz gelmeliligi, nebsini unutmalydygy, özüň okudýan adamy syýlamalydygy, onuň diýenlerini tesin çykarman diňlemeli hemde kabul etmeliligi barady. Gurhana hadise has köprek salgynyp giňrek gürüň edýärdi. Soň bilen ol Gurhany okudyp, onuň sürelerini ýa tutup başlady. Seyit Nazar mollanyň diýişi ýaly okujak gulpsan edýärdi. Emma içiniň gysmaty oňa päsgel berýärdi. Ol maýtapsa, iç gysmasyny bir näme adylçyk bolup ilki wada şiirgadynyň töwereklerini, soň şäheriň aňyraklarynda gedirinçe edip başlady. Daşy gök, ýaşyl, gyzyl mermer daşlarly bediren belentli pesli minaralary, diwaryň köçe taraplary nepiklik bilen haşymlaryny ägirt çaýlary, ýylsar daş düşüren köçeleri. O ýeri bir ýeri ýamaly, gara gäz geyimde kibitine gysyp barýan ýüz halk adamlary, bedemen giýiň doňa sygman hondan bärt bolup köçän doldurup moýmullap gelýänleri. Kerwensaraýyň töwereginde üstü bedeli samanyny göwetli, gawun garply arabalary, töwdügärleriň dukanlaryna küdürli parçalary, geyim gezimleri, küýde dürkünlükleri, agaçdan miýsen ýataran tabakdyr şemseleri, dukanlaryň öňünde köwjekleşip harytlary seredip ýören adamlary seýredenler. Seyit Nazaryň iç gysmaty bir näme gowşan ýaly bolýardy. Seyit Nazar bir gezek gedirince çykanyna adamlaryň ýer süýşen ýaly bolup Juma mesçide girip barýanlaryny gördü. Ol bir mesçidi öňdaşynyň syýyndan bolsa-da, onuň içine girip görmänni. Ol şonu görmek höwesi adamlar goşulyp içeri girdi. Seyit Nazar giden tokoýluk ýaly bolup duran haşamly sündere geňirgenip göz aýlanyny, hemmeler doňun ýaly bolup ýoňa seretdi. Görse ak gekdaýly, ak selleli, ýüzi kül renkli, sakkaly şarryn imam hemmeleň nazaryny dikip duran ýerindäki tekiniň üstüne çykyp barýar. Amam tekiniň üstüne asly goşluk bilen diýilen çöküp oturan soň, mesçide ýygnanan mehelle göz aýlady. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Eşhedü en la ilaha illallah diýip nazym bilen namaza başlady. Seyit Nazaram köpçülük bilen bile oň diýenine uýup onuň hereketleri ýaly hereketler edip başlady. Seyit Nazaryn tepbihili ul mesçidi görmänni. Ol namaz oturan soň mesçidin giýinligine, tütünleriniň kendine epetli wagt ankarlyp syn edip durdy. Adamlar çykýan şahy tütünleri sanyjak golly ýetişip bilmedi. Daşar çykan soň ýaşy özünden täýerçe ulrak gök selleli bir ýerden salamlaşdygyny soraw berdi. Bir mescidin içindäki tütünler näçe tane? 213 tane. Bir mescidde bir wada 3000 adam namaza durýar. Bay bu. Isi gytyp gidip çykanyna. Seyit Nazara şoň täsirden ýene bir zat gul bazyr boldy. O ýerde aýaklary işgillenen dürli ýaşdaky adamlar 2-3 ýerde topbok bolup oturýar. Eginlerine könürşen geyimlerinde käbir darrak, käbir giýinrek.
O geyimler olaryň öýleri üçin tikilmedik bolsa gerek. Hazratdan ýa yürekleriniň daşa dönenligi külreň şaýlan ýüzlerinden bildirip dur. Indi olaryň gynanmagy da erki galmadyk ýaly. Käbiri kemal haýallyk günün ýüzüni galdyryp, töwerenäki adamlar naýyn zat edýär. 14-15 ýaşlarynyň aly gözli oglunyň ýedmiljirep bakşyna göz düşenine Feýetnazaryň ýüregi has beter gyryldy. Hey beýle de bir dalanyk bolarmy? Göz açylmadyk guşşaga ýa neresi ulunjydy, uledip satmak bolarmy? Bihili ýalyk şeýlerine Hudaýyň rehmi gelmeýärmi? Menne döwlüň kyal gudrat boldy. Bir şäherler rehmi şepagatly adamlaryň elinden sypdyrardym. Ýöllerine meýlen elterdimde. Saga şuwulaňy, atenleňe gören elmi dama bile bolup, bagatly ýaşaň diýip gaýdardym. Bulan töwrüne aýlanyşyp ýörenler, hyrydarlar bolsa gerek. Hudaý hakladyn. Olaň ýüzünde de rehmi şepagat ýok. Feýetnazar bir hepde ýaly wagtyň içinde düşünne görmedik zatlaryny gördü. Onuň göwnüne bolmasa bulanmy zor galmagally dünýäniň ajaýyp gyzykly zatlarynyň da, aýlgançlyklarynyň da iň täsirini, iň beteri hewada jemlerini ýaly. Bir ýagda ýoňa alharmyk täsir etdi. Onu şuň oýa batyrdy. Ol her näse akyl urnaşdyrdy. Dünýäniň bir hili bolşundan baş çykaryp bilmän aýratharmyk pikir duýgularyň girdabyna pyrlanyp başlady. Hemişe gödüňüne gelip duran Hatice hemde hüjrede bile bolýan garagalpakly gaýyp bergen ýen ýoldaşynyň bolşy. Feýetnazary onuň ýaly girdapdan bir agdaşlaşdyrýardy. Gaýyp bergen, Feýetnazar ýaly gören zatlaryň täsiri bilen basylyp ýörenokdy. Ona nähirler bir perwaýlyk bar ýaly. Ýöne onuň açyklygy, özüni oýnatdy ýaly görkezip goýaşyly gedişi bilen Feýetnazara ýaraman duranokdy. Ol ilkinji gedek pirin görünjüsini urmagy baranlaryna ýaýkyllap oňry işlemedi. Şonu taleplerin käbirine senem ideal işlejek bolýan ol, men ideal işläp bilýän bolsam okujak bolup hiwa gelermedim diýip ýoldaşlaryň böwrüni byzyklapdy. Hüjrede bolanyda her kim ýokdy adyna ýapyşmalydylar, mena uka ýapşardym. Tebipler maňa toguň döşüni, onuň bilen doýmasaň aýagynym ýaýgynlydy. Berden bar ýakam pirimiň öýden çykanyny gördümde gapdyra gidýän köçäte uldum. Gören bolsa onuň maňa iş buýurjagy belli. Men bolsa işe bolanmak diýen ýaly wäş gurrunlary bilen Feýetnazary da hälisini ýylgyrdy. Onuň şeýli gurrunlaryny diňlärine Feýetnazaryň agras oý pikirleri ýadyndan çykýardy. Hatice gödüňüne gelen purdatlaryny bilen Feýetnazar dünýäni unutýardy. Hatice'nin o odunluğu, mehri, näzkereşmeri, öňküsine garanyny oňa müň esse artan ýagrylyp görünýärdi. Geňzat. O Feýetnazara edil ýanyny durun ýagrylyp görünýärdi. Bir gedek ol gaz basyşyny edip, ýeriň gaýmagyny bozman, iki tany zorat öýlen niredir bir ýere bar ýaka görünýär. Ana, o gidip barşyna Feýetnazaryň durun tarapyna göz aýlýar. Ana olany gördü. O ýanynaky zoralaryny bildirmän gözlerini güldürip oňa seredi. Ol gülüp bakýan gözleriň zadaty barmy ka? O gözler Feýetnazaryň ýüregini sarsyryp ony galpyladyp başlady. Ana ol Feýetnazardan gözüni aýryp zoralaryny gürleşdi. Indi bäri bakmadymy ka? O näme bakar wagtda bakman gidip barýaly. Ya ol köp seredi berse. Feýetnazar huşyny ýitirip şaşar ýatyp berip gorkýarmy ka? Ýok, o sereder, ýokman sereder. Bir bakany deger dünýä mahalyna. Ol şonu aňmaýam ka. Hiç bolmany azy kän aň ýandyrla, aň ýaneken o ýene seretdi. Başga bir gedek tomlaň jokrama satyna, sürgün ortan öýlerinden çykyp, ural wagtlary seretip duran Hatice, Feýetnazaryň gözüne geldi. Ana onuň öýlerine seretip duran Feýetnazara göz düşdi. Aslında hemmeler erkilen bolsa gerek, ümtümlük. Gözü ýylýan zanly jemenine ýok. Solalyk bolansoň Hatice Feýetnazara arkaýyn teredi. Feýetnazaryň hem iki gözi şonuna. İkisi de bir-birine ýakynlaşmaga ejab edýär. Feýetnazaryň böküp başlanan ýüregi içine sığmajak bolýar. Hatice'niň ýanyna baragady, onuň näzik aksy elinden birjek edip tutup bolmadymy ka? Ana ol ýugulyp serlen geýimler ýygnap ýörkädi teredi. Geýimlerini ýygnanyp bolansoň gidiberim ka? Ana ol dördürüm taşyny ýerleşdirip ýene teredi. Teredi, ana inni ol başyny aşağı ýegip ýüden sowdy da aňry waka gitdi. Inni öýlerinden çykmadymy ka? Feýetnazaryň ýanynaky duşuklaryň birine ýylgyryp duran Hatice ondan "Aşky döre diýen zat näme ka?" diýip sorady.
Diýipmagyr Hatijanyň ýanyp duran gara gözlerini, alýan agyna gunça ýal dodugyna, saraja görnýän hünji ýal diýişlerini, döşüniň üstüne owsuna atyp duran dördürüm taşyna tyň edip, aşky döredýän zat owudunlyk diýjek gurunny dilini diýişledi. Men näme? Muňa diňe owudunlyk üçin aşyk etdimmikän? Munyň akyl paýdasızlygyna, gylyk häsiýetiniň, edep ekramynyň ýakymlygyna näme diýjek? Meni belki şol ýödüni bendedenler. Ya olmasa, ödüm bile pikirdeş, maksatdaş bolan için aşk etdimmikän? Munyň ýüzi gödeme biçak meherli. Ya şo meher meni zadylap ýörümkä? Ya sulhumy alşan üçin munyň perwanat bolup ýörümkä? Sulhuň alşmagy näme baglyka? Ajaýyplygymy? Belki şoňa baglydyr. Bütün durkuyla ajaýyp ahyry. Ýönür ajaýybym der, deňsi taýfy ajaýyp. Munyň şo hili ajaýyplygy meniň depämi göýe getirýär. Kallymy şahatlykdan bolurýar, göwnümi joşa getirýär. Güýjüme güýç goşýar. Mundak ajaýyplygyň täsir gudraty bar. Etnalar Hatijanyň şeýle emele gelip, joşurup başlan pikir duýgularynyň. Hywa gelen sen hyýalyna göz getirýän duşuklarynyň emiri bilen galam kagy ýapşan duýman galýady. Yürekde uglayan aşkın o adına taaplarının tetirler ayırlığına peyda bolýady. Şonun ýal tetirlerden emele giren ilkinji ben şeýledi. Söwdüm. Aňlasaň ýagşy iş bolar. Esseň biziň bilen ektip amany. Aşyk magşugyna ahlaskeş bolar. Bir-biriniň etmedi ýaman gumany. Etnalar Hatijanyň şanyna bagyşlap döreden goşgularyny ýene şu öňküýär onuň adam tutman oňa söwdüm nädi ýa-da nälihan, garataş hally, çeşme girýanym, mehru ruhsarym, negerim diýip ýüldünýärdi. Näme diýip ýüldündi? Onuň o goşgulary şo bir ruhy, şo bir hyzygy ýugurlýardy. Hatija bolan joşgyny feýgi o goşgularyň içinden öden bolup geçýärdi. Tetnadar Hatija degişli goşgularyň gijelerini düzüp kağıt ýüzüne geçirýärdi. Gaýyp bergen fitnalar bilen bir hüjrede ýaşady, onuň goşgu düýýänden epes wagtlap aňmany. Ol öz diýişi ýaly. U kişi bolan soň garanky düşdi, horlap ukagy diýdi. Fitnalar şondan soň Hatijanyň şanyna, kalbyna aýdym bolup ýanglanýan sözleri kağıt ýüzüne geçirip başlaýardy. Bir gezek gaýyp bergen wagt ýene ýaly bolup uýanydy. Fitnalaryň şemin aşygyna bir zatlar ýatyp oturanyny gördü. Ol pökkü gabaklarynyň aşagyna çykyp geljek bolup görnýän gözlerini bolluça çüýjürdip ünsüret etdi. Sen näme? Gijaň ýarymyna da salamnama ýadyamyň diýdi. Hawa salamat ýadyan. Sen şonu gaty köp ýadyan ýaly. Ýön kawşam mazganyp gelmeşem dedi bir zatlar ýadyp oturdum. Gaýyp bergenine. Şuňa döwar wagtçalan ulaýmasyn men pikir peýda boldy. Ol uwksundan belli külli asyrlydy. Fitnalaryň ýüz gözüne haşynyna gaýyn etdi. Emma onu aýratyn bir ýetgeçlik duýmady. Munyň akyl huşy ýerindemki? Muny gep berip görsemmiki? Ýok. Iki gejelap ýadan hatyn okadyp eşdeýinni. Hemme ýadan okap bermese, islen ýerine okap beräýsin. Şonda da akyl huşynyň ýerine dünýäde däerligi bildirir. Sen telim gejelap ýetgeçlik birdatlar ýadan bolaýmy? Gaty diýim bolmasa, bir azrak ýerine okap bersene. Ertir okap beräýän. Häzir seni ukynyň goýup oturmaýyn. Okulma ýal gizlin zatmy? Ýok, gizlin zada däl. Gizlin bolmasa häzir okap ber. Okumasaň bilip goý. Men öýkele dördüm. Hetnalar ýadan goşgularynyň hiç bolmagyna birini okap bermese, ýollaşynyň ýynjylmazakdygyny duýdy. Bolýa gaýyp berin, okap berin diňle. Söwdüm. Gül özün pary eýlemiş. Ereşke diwan ýanaklaryň alyny. Akmaga gül özün pary eýlemiş ynanyp dünýäniň mekru alyny. Şirin lewiň meňder asaly gandy. Men senin aýrylyp gideýin kanda. Ejiriňde gar kolmuş jigirim ganny ynanmasaň bakkyl eşkim alyny. Etnalar goşuna gap bolan gaýyp birin gözlerini erek şerik edip oňa seretdi. Oho! Ine gerek boldy. Sene ýanyp duran şahyr ekeniň o. Türkmeniň hemmedem şahyr uşýar. Öňrek magtym ullyň türkmeneme şu ýerde okanyna hemme rank edipdir. Oň goşgularyny garalpaklara aýdym edip ýör. Menim onuň iki aýdymyny bilýän. Gaýyp berin magtym ullyň goşgularyna garalpak heňine aýdym aýdyp başlady.
her ýigidin. Aslyn biley diýseňiz, märekede otur turuşyny görüň. Biri ulen aşna boly diýseňiz, ogul akraryny duruşyny görüň. Magtymyň goşgularyny gargalpaklaryň aýdym edip aýdýanlaryny göýetirini, teýtnalaryň depeli goýgy etdi. Teýtnalar atyny görüp, onuň aýagyny ýadyp gaýtmak üçin baryny, Määt Ýakub eke onu erkine goýman, oglaryna bolýan bir toý alyp gitdi. Şo toýda da ol gaýyp bergeniň magtymylyň aýdyp beren häzirki aýdym bilen, aşyk bolmaşam diýen aýdymny, har ýerimli bagşynyň aýdym edip aýdandan diňläpdi. Inni görüp oturdy, magtymylyň goşgularyny garalpaklarym aýdym edip aýdýar eken. Teýtnalar magtymlyň goşgularyny özbeklerin gargalpaklaryň aýdym edip aýdýanlyklaryna her näçe gowantady. Öýdüň türkmen bolup henide sen onuň diwanyny tap okumany üçin hyrsyny işledi. Dogry. O magtymlyň bütünlüği habarda däldi. O magtymlyň lebaby gelip, halazyň gyzlayak owasynyň İdris babadan bir gil dert alyndygyny, onuň bisak edeplik hem akylly adam bolanlygy, gyzlayak owasynyna şanadyr diýen bir okumuş adam bilen dostlaşanlygy. Şo wagt onuň enseme goşgularyny şanadaryň göçürip alyndygy. O goşgularyň köpsini birin tek adamyň ýa tutany bardy. Niyazul Halifanyň. Başgaryň berin gurrunlaryny diňläpdi. Mehmet Durdu diýen bir gözi saçyrak mollasyr adamyň magtymlyň aýdyp beren goşgularyny da eşitipdi. Teýtnalar magtymlyň tutuş diwanyny tapyp okumagy höwür edip, ondan mundan sonra bilip görüpdi. Emma onu tap bilmänmi. Teýtnalaryň göwünde bolmasa, gaýyp beren onu türkmeni salim edip barýan ýaly. Magtymly bolsa türkmeni garagalpagy ýezbegi başgalar birleşdirip olary bir halka ýögürüp barýan gudratly bir zat ýalyp görünýär. Gaýyp bergen, ýanyp duran şahir diýip, ana seniň aýdan aýdymyňy diýen şahir aýdarlar. O başga gep. Magtymlyň zorlugyny söz ýok. Ýöne sen goşşuň ama osol kerdim däl. Hani ýene bolsa okap bersene. Teýtnalar ikinji gedek aýtdyryp oturman iki tane goşguny okap berdi. Gaýyp beren onu kellesini ýakap diňledi. Oy ho diýdi. Sen bir ýadan goşgularyny aşyk bolanyňy ýygyň okap göräýse, oň ýüregi daşdyn bolsa da ýerer. Sen o ýygy bilen guadalaşdyňmy? Sarra guadalaşypdym. Şu goşgularyň okaýsa, o ýygy seniň bilen başgaça guadalaşar. Baý öýda joşan ekeniň o. Sen goşgularyň ýelgini bilen menen bir hili bol berdim. Meniň hem şynar gülüm gödeňime geliberdi. 7-nji bab. Şäherden uran kerwen 3-nji gün hywa geldi. Teýtnalar bilen gelen kerweniň adamlar bilen hoşlaşyp, oduk-buduk atlaryny alyp şeýirgady medresesine gurady. Medrese ýakynlaşanyna ol tanyş taryplaryny duşdy. Salamlaşyp hal ahwal soraşan soň, olar oňa magtymly şahyryň Gurbannurdy diýen ýegeniniň okumagy gelendigini, daýsyň ýaşan hüjresinde ýerleşenini gurrun berdiler. Bu habar teýtnalar bisak tolgundurdy. Güýçli ýer turanyny Jeyhunyň tolkunlary sarpaýy galýar. Teýtnalaryň şahatlygy da edil şoň ýaly bolup mewzurup başlady. Magtymly ýaly adamyň ýegenine ýönemen adam derler. O magtymly adam, onuň şygyrlaryny da beretdir. Belkol magtymlynyň diwanyny alyp gelendir. Onuň magtymly bardy berjek gurrunlary näme degmedi diýene. Teýtnalar getirin atlaryny öňki ýaşan hüjresine goýup, Gurbannurdyň ýerleşen hüjreden tarap ýatlaryna şahatlygyň ýelgini bilen ýok ol göterilip howada galgap barýany döldü. Ol hüjräniň gapysyny açyp, onu açman, "Bir hüjrede adam barmydyr o?" diýip pessaýa heňde goýurdy. Eşerden mulayim tedeşdirli badyr, gap açyldy. Gözleri şökkünrak gulhudy, görejeli ugurdap turun at ýüzlü, ýençadak ýigit taş çykyp, Teýtnalar bilen salamlaşdy. "Gelin, giri berin" diýdi. Teýtnalar mesesiniň üstünden geýen goňrat kowşuny çykaryp hüjrä girdi. İçeride ýazylan Keşäniň diwar tarapyna aýylyşyny urap oturdy. Ýönden soň aşak çökön Gurbannurdy ahyrydarlyk etdi. Magtymly şahyryň Gurbannurdy diýen ýegen okumagy gelipdir diýip eşitdim. Sen şo bolsaň gerek. Hawa men şo. Siz türkmen ekeniňizi nerden ularsyňyz? Lewapdan. Sen daýyň magtymlym Lewaba baryp okap gaýdypdyr. Habarym bar. Daýym onu gurrun berdi. Size kim diýerler? Maňa Teýtnalar diýerler. Atama da Habib hoja. Gurbannurdy gurrun döşüni geňiren seretdi. Siz hojalardanmy? Biz öwlat hojalardan däl. Aslymyz ersary. Bir garaşy hoja bolmaly. Bu hora garaşly ýerlerde oň ýar hojalar köpdür. Biziň ýerimizde ha beýle hoja ýok. Ýok bolsa ýokdur. Onuň Gurbannurdy magtymlyga taýur bolmaly. Şükür daýy.
Men bäri gaýdamda onu saglygy tutýardy. Şeýle bolýarsyň. O häzir näse ýaşady? Häzir 5 ýarym müsäniň içinde. Ol häzirim şygyrdy diýemi? Gurbanly çalyjy gördü. O şygyrdy men gelip biljek adam däl. Şahirçilik onuň zannyna goýulan ahyry. Hakdan sen şahir şeýle bolýarmyş. Ondan Gurbanly sen oň diwanyna ýanylaryp gelenlerdiň. Alyp geldim. Teýtnalar mewzurun şahatlygynyň ýerginde gowsuny duýman garly. Bir ýemden bäri Magtumulyň diwanyny okumagyň ışygyna düşüp mejnun bolup ýördüm. Ýöňden tap bilen okudum. Sen onu alyp gelen bolsaň, beýşak haýır iş edipsiň. Bereketli adam. Mümkin bolsa şu diwany bir görenine. Gurbanly ýeňillik bilen turup hüjräniň tekserinde duran kiçijik 4 burçly tanaşçygarlydy. Ýeni ýerine gelip oturdy. Ol tanaşdan uruly keçeli 3 tane kitap çykaryp, olaň iň kiçisini eline aldy. Bir kitapça Döwlet Mehmet Babamyň tebiplik depteri. Mundan haýsy derdine ýa-hil emetmeli gaýdylýar. O tebiplik depterini Teýtnazara berdi-de, kitaplaryň ikinjisini eline aldy. Bu bolsa Döwlet Mehmet Babamyň Wagdy Azat kitaby. Munda adalatly, adalatsyz häkimler barady. Agdy bir sahawat, kanagat, haýyr, şer, günä, sowap bilim barda gelýär. Ol ikinji kitaby da gurrundaşyna berip, öň kürre garanyny has galyň görünýän 3-nji kitaby eline aldy. Ine bu bolsa Magtumuly daýymyň diwany. Teýtnalar Magtumulyň diwany ýüzüne tyýlyp, "Ya bismillah" diýdi. Oň bir kri sahypany gözüne gezdirdi. Hawala. Eşdijimden artyk diýip öz başyna ömürde dedi. Gurbany daýdyny. Şu diwany 2-3 günlük berip bilerdiňmi? Alay. Ketsa bol. Teýtnalar Magtumulyň diwany okudyjça tolgunyp başlady. Olanyň derdini gowazgap onu heýjana salyp barýardy. Teýtnalar wagtal munaq şygyrlar ähli meseleni, ähli ýagşy-ýamany aýyl-taýyl edip barýar. Munaq şygyrlar giýjäniň tümlügüne göze iýilmeýän ýa-da çalaty dur görünýän zatlara ýagtysyny şahyp bolan metemälim edýän gün ýarlaýt. Magtumuly näme barada ýaşdy, ýanywam diýip duray. Ol senim öýderkine goýman, gowdulaňa salyp barýar aýtdyp, işini geplen duýman galýady. Teýtnalar Magtumulyň diwanynyň alan täsirlerini, öwrenen zatlaryň işine tygdyryp bilmän o hakda Gurbanly bilen pikir alşmak üçin onuň bilen şaýna haranyna goşup başlapdy. Guruh alşyp başlandyň. Gurbanly oň öz hüjresinde bile bolmagy teklip etdi. Teýtnalar o teklibi hetden aşy begenni. Ýöne ol Gurbanly diýen ýanyna geçäýdi. Onuň bilen 2 ýyl bäri bir hüjrede ýaşap, alif öwrenişip, sıralşyp, jany-jan dost bolup ýören gaýyp bergeniň de kiýin etmek mümkin. O şu ýerde bolsa, Teýtnalara öz ýanyna gitmäge ruhsat bermezdi. Teýtnalar onuň entek gelip ýetişmänini peýdalanyp, bu hakda Gurbanlyda hiç zat diýmän, goş golumny onuň ýerleşen hüjresine geçirdi. Bir hüjrede bile ýaşap başlanyň ertesi. Teýtnalar bilen Gurbanly medresäniň töweregine geleren düşün, howlulan çykanyna gaýyp berene gabat geldi. Gaýyp bergen Teýtnalara göz kaklaşan nesini, "Oho, geldiňmi Teýtnalar? Assalamu alaykum" diýip ony salam alarynda goýman uzaklady. Mene bir ýem gelipdim. Saňa näme döwsally? Giza galyňly. Gaýyp bergen mysarp ýylgyrdy. "Näme üçin giza galym sen bilmeli ahyry" diýdi. "Aha, öýlendim. Şuna argullan döwran sürmäge başladym" diýsene. "Gelin aýagy düşümli bolsun, hani sen okuwyň soraňsaň öýrenmekçidiňe. O diýen etmändirler o." "Şeýlek diýseňem boljak. Ondan özümem gatur aýak diýip durmadym." Gaýyp bergeniň soňky sözüne onuň özü bilen gelen atlydy. Teýtnalarla Gurbanly da bir ýar ýylgyrdy. Gaýyp bergen öz sözüne ýylgyran Gurbanly da şeňerlip seretdi. Teýtnalara ýüzlerini. "Bir sen bilen tirkeşip ýörmi? Bir de okumaga giripmi?" Gaýyp bergen. "Munyň kimdigini aýtsam şatlygyň gursogyň ýarym kadyp gorkýan. Men gursogym beşak giňdir, ýarly bermez. Sen ondan gorkmady, biýigidin kimdigini arkaýyna aýdy ber." Aýtsam gaýyp bergen. "Biýigit bilen şo gaýbanydan söýüp beren uly şahyrymyň ýegeni." "Ay goýa. Magtumulyň ýegenimi?" "Edilödi. Biýigit şoň süýtde şegeni. Adyna da Gurbanly diýilýär." "Şeý diýsene, muň bilen nähil edip görüşdimkem? Aýagyny towap etsemmi-ke?" Gaýyp beren uzogyny giňden açyp Gurbanlyň bagyryna bassy. Bir sellemden soň ýerini aýryp, oňa başdan aýak süýn etdi. "Magtumulyň ýegenini diýsene. Ýegenler daýysyna meňde üç bolýar. Senin daýyňy meňde ýeming" diýdi. Gurbanly
Güllerini güldürüp salajyl gördü. Men atamy meňdepdirin. Daýyňy meňdäýmeli ekeniň. Şeýden ursaň bir seni görüp daýyň ýürüni ýar gördik diýip gaýyp bergen bälçile dedi. Öýde bilen gelen atly ýoldaşyna öýlendi. Bektemir, sen näme agzyňy bölüp durdyň? Borjyny neşirde atyňy ýanky baran öýümde eltip gaýt. Öýüňem tiýgel. Bugün bir türkmen dogonnymy bilen toý ederiz. Etnadar. Men sen toý paýyň getirdim. Gurban rudynam ondan dağıtmak nesibeti var eken gogulaydy. Etnadar atdan neşirden borjyny dordan ýegirini atdy. Baý bu gaýyp bergen. Sene toý ullan tutsak görüpsiň diýdi. Gaýyp bergen ýanynaky ýigidek şäň görüp borjyny meňe ber. O bizim kömekçimiz bolar. Nähilem bolsa täze oku beren ýigit diýdi. Etnadar gaýyp bergene ýaşamagy ýoldaş baryny öz ýanyna bergenini. Etnadar bilen Gurbanurda akşamlyk naharyny edinip, onuň munyň gurrun ýolşanlaryna gaýyp bergen içeri girdi. Giç ýaşy. Ha, gelen ýaşy. Etnadar, sen men taşlap gaýtsaňam men seni tapdyrmaryn. Ýaşa şeýsen gel otur. Oturma diýsem, oturmasam boljak däl. Magtymly bardy senin bilen hiç bolmagyna günne bir gezek gurrun etmesem dogrymaýdyan ukla emirjekler. Ýaran sözleýän bolaymy? Uklamaly bolsa suw pesegiden ýaldyňla. Uksullyk maşyny gölýüni magtymlyň diwan o kalim bäri uksulluk derden ýolgun ýar uraýtdyryn. Ýassy kellem goýanym bul. Oň diýen zatlaryny akyl ornaşdyryp başlarymy duýmany alýan. Ondan ukla da uklap bilsen. O pök görüp duran gabakly gözlerini çüýjerdip Gurbanurda etdi. Sena okumak üçin hiwa bolup ýörmelem däl ekeniň. Gurbanurda mulaýymlyk berdi. Näme üçin? Bu medresede öwredilýän zatlaryň hemmesi sen daýyň diwanyna bar ahyryn. Elim jahan barda sapakda ýeşilýän zatlar biljek bolsa, onuň Magrypdan maşrygy dünýäniň ýüzlip başlaýan şygyryny okaýmaly. Biz bölgeden sürelerini ýat tutup gurgany öwrendik. Onu Allah Teala'nın birligini ikrar etmegin. Beş rekat namaz okumagin. Jürikat vermegin, urada tutmagin. Haja gitmegin farzdygy. Hudaý hemmeleriň mälimdigi. Ýalkanmak üçin kalbyň pek saklamalygy, rehimli, çydamly, sabarly bolmalygy. Menmenlik etmeli dälligi. Erbet niýeti göwüne getirmegin, nähak töhmet etmegin, ýetimiň hakyny ýemegin, öwgäniň zadyna göz gyzdyrmagin, beýsak agyr günädigi. Ýene-ýenleri baradydylar. Olaň hemmesini magtym bolamaýdypdyr. Mene dogryma hissem şu zatlara magtymlygyň diwany okamsaň has gowy düşündim. Medresede okudylýan hadisleň köpsünni Hudaýyň benneleri Allah Taalaň ýalkamy üçin, onuň öýüdi ýaly bu dünýäniň eşiretini meýil etmeliler, nefsini öldürmeliler. O magtymlygyň diwany daýdylýar. Gaýyp beren gurruna gada berenni. Yine 3 tane talip içeri girdi. Feýem magtymlygyň gurruna başlapsyňyz. Ýa başladyk, gelin oturun diýip, Gurbanurda olary güler ýüzüle garşaldy. Oturunlardan soň demli çaýyny bolun öňüne tüýjürdi. Gaýyp beren sözüni dowam etdi. Hadisleriň bir näçedini Allah Taala süýsürekden berilen adam, diňe şoň ışky bilen, şoňa duşmak, şonuň bilen goşulşmak arzuwy ile ýaşaýar diýilýär. Onu magtymly aýdypdyr. Diňe aýdym oýanak, ýödüniň şeýle dinligini beýan edýär. Şoň gelen talipleň biri gaýyp bergen gollady. Dogry aýdýarsyňyz. Gurhanyny hadislerde diýilýän zatlaryň aglabasy magtymlyň diwanyna bar. Abdu Hasan Harakanyň Nur al-Ulum adly kitabynyňky keptir barada hadis ýadyňda düşýärmi? Magtymlyň keptir hakda şygyryny şu hadisi edil bolşy ýal beýan edipdir. Ýüzüp baradaky hadis hem şeý edilipdir. Harakanyň kitabynyňky bir hadis saýdyryşyna görä, Allah Taala ýöňüne göpaly bir bennesinden sana näme gerek diýip soranmış. Menne soňa sen gerek. Senden başga hiç zat gerek däl denmiş. Magtymlym diwanynyň en şeme ýerine Hudaýa ýönelip, maňa senden özge hiç zat gerekmez diýär. Talipleň ýene bir gurrun oşuldy. Hadislerde Hudaý hemme ýerde bar. Jahan Hudaýdan noly. Başgalara görün onuň bir habar diýilýär. Onu magtymlym aýdypdyr. Gurbanurdy. Talipleň diýen zatlaryň dogry ýa-ni ýa-dogrydygyny on şokly heljek bilmese de. Onu şeňhe gyzyklanmaýla diňläp oturdy. Teýitler görün, magtymlyň medresede öwrenen zatlaryň öz şygyrlaryna täsin ussatlyk bilen siňdirendigine talipleň hemmesini göz ýetirdi. Oňa göz ýetiren dessenedi. Onu magtymlygyň şeýitmegi nähilden sowal peýda bolupdy. Şu sowal bardy oýlananyny, ol ýöňüne ýüzlenini duýman galdy. Seniň 3-nji ýyl medresede okap ýörüşiň. Senin okuwyň wagtyňda şeýitmezlermi?
Ýok. Sen ol Allah Taala diýilse o nerededir? Bir ýerdedir öýdýädim. Seninni onun ähli ýerde ýaýran, ähli zady bilip, görüp ýören ruhdugyny. Onun her bir adama syn edip, onun hak pikir niýetini nähildigini gaty şoň keljerip ýörenini bilýärsiň. Sen şonu bileliň bäri. Degre daşyň garawully ýaly duýýarsyň. Öňküň garanyna sowap işe has köpik gün etmäge, günä işden hassa gaçy durmagy jan edýärsiň. Bunun şeýle bolýanlygyny, magtumul hinnen has artykmas diýerler. O ýahly adamlaryň medresede öwredilýän zatlary bilip, şeýle bolsun niýet bilen, onu öz şuurlaryny beýan edenler. Büýük bir paýkaslyk. Etnader Magtumulynyň beýan edýän musulmançylyk taglimatyna gapma garşylygyň bardygyny da diwan okan netsine göz ýetirdi. Diwanyň bir näçe ýerine, ýa-da dowam edip duran hökümetde talipleriň birleşi ýaly Allahyň söýýän adamy, Allahyň öýdi ýaly bir dünýäniň ýeşiretine meýil etmellerliýse, başga bir ýerine kim bilir ki ahir ýetdini ilerler, iyi biçip münüp gusup öt ýagşy diýe. Diwanyň ýene bir näçe ýerine akbaly, takdire uýmaklyk nytalsa, başga bir näçe ýerine diňe takdire uýup ýörmän, ýaşaýyş üçin göreşmeli bardydylýar. Etnalar Magtumulynyň şuurlaryna bir hili gapma garşylygyň näme üçin bolanyny bardy az oýlanmady. Ahyryny dol Magtumuly öz diwany hemme medresede berdiýän düşünjäni, hemme ýöneköy halkyň düşünjelerini beýan edipdir. Ol iki düşünje bolsa, bir-birine gapma garşy. Magtumuly onuň ikisini de ikrar edipdir. Ana şudu. Onuň şuurlaryna gapma garşy pikiriň bolmagyna sebäp bolupdyr diýen netije berdi. Şo wagtyň özünde de ol senin özüň o düşünjeleriň haýyna unuýasyň diýip öz-özüne sowal berdi. Oýlanyp şudu. Bir meselede medresede berdiýän düşünje garanyny ýöneköy halkyň düşünjesi o makul bolup barýardy. Makul bolanydy. Fitnalar o hakda gurrun ediberdi. Onun medresede öwredilen zatlary, aýratynna Gurhana garşy çykan adam boljak duýkuşlady. Eýle bolaýsa. Onun maskara edilip medreseden kowuljak gomşy gözledi. Onuň diňe bir onun özüne däliýdim, magtymlady. Onun diwanyny secde edip ýören Gurbanyrda da garalyk saýyljakdy. Şol Seyitnalara has agyr deljekdi. Şonuň üçin ol bir mesele barada hiç kimin, hatta Gurbanyrdyň ýanyna dil ýarmaýyn diýip öz-özüne pendedipdi. Seyitnalaryň bugüne bolmasa talipleriň häzirki gurrundy. Şol garşylykly meseleniň üstünden barajak ýalyp durdy. Eýle bolaýsa, onun şensiz goňyan şahyryny zeper ýetirejek ýaly. O da onu biçak gynandyrjakdy. Ol ingusi gurruny başlayan oýunyp, işini gepletdi de talipler öýlendi. Meniň size bir sowalym bar. Magtumulyny iň güýçli ýandyran, iň beter heýjana tarandat näme? Talipler. Bu mesele on çok lüns vermedik bolsa gerek. Olar badabat belli urdat diýmen ýöwürlän ýaly boldular. Seyitnalar olaň jogabyny garaşyp oturmakda dowam etdi. Bilim görüp bilip ýörüs. Baýlar, begler, kadrlar barha beter galyplaşýarlar. Gitdigise tilkili gökdürýärler. Garyp bu kurarra gitdigise aýrgans agdurýarlar. Garybyň haly gitdigise teň bolup barýar. Ana şu ýagdaý Magtumulyň hemme zatdan beter ýakypdyr. Men şu meselede Magtumuly ýaly bolup ýanan şahyry entek duş gelemek. 8-nji bab. Fitnalar ajaýyp ýylyňyz bar. Oňşarçawamy? Oňşarçaň näme? Goşuňy goşaýmaly. Munuň ýaly ýer depäňe täz etseňe mazdyr. Ýa-da bir hede hormat eden Allahullaha garyp diýjeksin. Ýok, garyp değil. Ol adamçylyga baý adam. Ol açyk göwünli, güler ýüzlü, tüýs ýürekden edýän hormat syra bilen bile beren du tagamyny müň eslet üýjeldi. Oň ýaly süýjelik, maly zat ýere göwe sygmaýan baýlaryňkyda da badyr ödünmek. Ýalňyşmaýan bolsam, şoň ýaly süýjeligem şu dünýäň iň lezzetli eşereti bolsa gerek. Gurbanly diýen akylyň getiräk kesýän ýaly. O zatlar meňe kelleme digilmendir. Diýäň şundur. Senin bar huşuň ýokary kowada bolansaň, başga kelläň gelmedi. Fitnalar gönünden geldi. Haticeleri daşkynrak garnaşlaryndan nazar gysyk diýen biri udaşlygy barjak görüp görmüş. Hasan kimden eşitdiň gurrun? Ýani Allahullaň kudan çykyp gelýär dostmara da aýtdy. Gurbanyrdy peýgamberiň aşagyna, öwüzän bilen düşük, faşak gelip ýören dostmara da gudaýlap ýüdün aşağı sallydy, oýa batdy.
aýalyagarly ýol bermeliler. Güýmeň edilse, meseleniň bulaşmagy mümkin. Etnalar. Gör häziriň özünde Habib atamyzyň ýanyna barady. Ol razy bolsa şuň özüne Gowhurşat enemiz Hatijalan köşe etmek istsin. Olaň teki işatdan habary ýok ahyry. Agarsy bolsa barar, aýdar, habarly bolarlar. Seneme alada ojak boldum. Bir hil boldy. Hiç şiren bolmady. Dogan bolundan soň birek aladan etmesek bolmady. Sen näme? Dogan bolşuň ýalanmy? Ýör uraly. Gurbanurdy dostmurat bilen öwjana biz Habib atamyz bilen gyssaly gurrun etmeli bolduk. Gelip bilsek akşam gelersiňiz. Näme gep bardygyny duýdurman Seyitnazara. Ýör diýip oňgyň ýola düşdi. Gurbanurdy da gelende Habib hoja öýün gapsyndaky peýwendi tuğunyň saýaryna oturan eken. Gurbanurdy onuň ýanyna geldi. Seyitnazar bolsa o suwuny görüşdirmek üçin atlaryň ýanyna gitdi. Habib hoja Gurbanurydyň ýüzüne sereden desine onuň bir gep tapanlygyny duýsa-da ýagmady kuran öýlerini. Oglum nähili aýranşdyryp geldiňizmi? Hanoly öwjanyň ka barmadyňyzmy? Öwjanyň ka bardykda oturman gaýtdyk. Siziň bilen gyssaly gurrun etmeli bolduk ata. O nähili gurrun. Haýyrly bolsun. Gurbanury paçylyk bilen diýjeginden soň Habib hoja alkymyny ýapyp duran şart hakkyny typylap aşağı garady. Ýa-da gowulun mesele barady, onuň özüm öňräkden berip kirip ýördi. Seyitnazar geçen ýyl gelende Hatice bilen halaşýandy. Inniki ýyl şaş olar bilen gepleşip goýurdy, gowuljakdy barady, enesine duýdurupdy. Enese hakda Habib hoja bilen bir näçe berip gurrun edipdi. Habib hoja bolan Seyitnazar sagaman okuwyny tamamlap gelen soň o meseleň uğruna skörtüp ýördi. Häzir ol nazar gysyk dagynyň Hatice söz etmäge barjakdygyny eşdenine, udaşylyň uğruna öňrek çykmanyny ökünni. Behbit durdy. Unda işimiz oňetsin. Gurbanury dogry aýdy. Indi bir haýr etmän deprenmeli. Habib hoja Gurbanuryda mehr nazaryny dikdi de oglum. Maslahatyňa gaty gowy diýdi. Ýöne o gyzyň atasy Selim bowuk gülün keçse adam. Sözümüzi ýykma bilse ýagşydyr. Habib ata. 20'lik awşy bermeli Hudaýdan alarmyş. Bir gedek bolmasa 2-3-4 gedek barlasa-da aýyp bolmaz ahyry. O diýenim dogrudur oglum. Onda Gurban gyşyň aýaly bilen eneňi häziriň özünde Selim bowukluň kawry daýar. Habib hoja goşulan turan gary öýleri ýakyndanna fiilini ýerine atyp gelýän meýatny ýa-da bäri geldi. Gurbanurdy Habib hoja öýle gepleşip oturýarka atlara o suw berip ýören Seyitnazaryň oňa bolan minnetdarlyk duýgusy şarpaýa galyp mewjupdy. Ol şu duýgunyň ägirt gowamlarynyň içinde ýürelýän wagty Gurbanurda ten berip syrny aýdyşy barady. Özüniň diňe Hatice diýip ýörenligi barady. Goşuk teterleriniň öz-özünden diline gelip barýanlygyny duýmany galdy. Gurbanurdy atasy bilen gepleşip özüne tarap ýöneli berende Seyitnazar goşugynyň jemleýici bendini içinden gaýtarap durdy. Her kim bile barıp meylis kursaňyz. Ýerine islegdigini tapyp berseňiz. Gelip Seýdiden habar sorsaňyz, Hatijeden başga hemrany bilmez. Gurbanurdy Habib hoja bilen gurruny, onuň häzir Hatijeler hawçy berjekdigini habar berende. Seyitnazar bir näme köşeşini ýaly boldy. Gurbanurdy 4-5 gün bolunsoň gurguna duranmakçydy. Lewabyň adamlar bilen ony entek-entekler tapdyrýarlar. Onun arasda türkmen diline täsir üýtgeç goşgur okuyanlygyny, magtymly barada, gurgun ýetirek, garrygala barada, o ýerlerde ýaşaýan goýoklaryň ýomutlyň durmuş ýagdaýlary, Eýran hanlar bilen edýän töwüşleri barada, hyýwa barada gyzykly gurrunly berýändigini, özüniň de şahirdigini eşitip, on diňe bekewuller däl, garalardan gelip şagyrýanlaryň barha köpelip barýady. Ulu depeden güneşden hem Niyazulu Halifanyň medresesinde Seydi bilen bile okandaryň 3 sanyny ýürüýte gelip çağırıp gidipdi. Gurbanurdy da gögünjüň adam bolansoň olarla aralaşman durup bilmänni. Seyitnazar bilen Hatijanyň meselesi Gurbanurdyny hasam beter duşoklapdy. O şu meseleň söýgüdüni görmän, git diýilse de gidip biljekdirli. Mesele de aňsat çözüljegi meňden okdy. Seyitnazaryň gejesi Gudoşurga gidip gelenden 2 gün soň Selim bowuk emiriň jebeçeti bolan soň emire garşy gurrun edýän Seyitnazara gyýdyny berjek dälmiş diýen ýakymyz gepi meşdelipdi. Jebeçi hakyny tutmany nöker diýmek. O gepin jany ýok däldi.
Lebabyň ähli adamy ýaňy ýakynyna ýoguran Şamrat Gülnamynyň ýerine emir bolan Mirgaýdaryň turgubaşdan salgydy agyrlaşdyryp başlandygy, Tartuk ýygnamagyň güýçlenenligi. Tartuk vilayatleriň begleriniň Buhara emirine, onuň maşgulatyna köşk emirlerlerine her ýylly 2-3 gözek sowgat etmek üçin ýylyň ýygnaýan salgydy diýmek. Ýylyň malyny sanap, olardan doly zekat almak üçin ähli yerlere ýürüte adamlar iberleýänligi, salgytlaryň agyrlaşmak dirarly marda sarılardan bulun anne berdi baýyň ýol başçylygyny gowduryň turunlygy. O ýerden emiriň häkiminiň kowrunlygy, Kerkük vilayatynda ýaşaýan ýertarlaryň da tolgunyşyp başlandyklary. Başga ýerlerde de täze emire garşy baş göterýänler köpelýänligi barada gurrun edýärdi. Uğurunlar, ya huwasy bolup bekewulary, garalary hem zanlanyp başlapdy. Ora şeýle ýagdaýda öýdleriň näme etmeligi barada her işini gurrun gowlaýardylar. Gurbanyda uğurunlar onçakly goşulmady. Teýitnadar ýangynny gepilmän durup bilen okdy. Ol uly depede, güneşde emire garşy başlanan hereket bekewullaryň, garalaryň hem goşulmalylygyny bir näçe ýerde nygtap bildirsen otapdy. Onu Selim boğun eşden olmak akmal. Teýitnadaryň şäherjek beginiň nökerleri bilen çaklaşanlygyny, onuň gödöňüni tutýan bolmagy da mümkin. Teýitnadaryň iki gerek barıp Hatice bilen duşup bilmän gaýtmagyna da şu sebäp bolaýdymka. Uraz wagt onu muny bahan edip Selim boğuklunka barıp teýitnadaryň garaşýanlygyny Hatice duýdursa da ol öýlerden çykmandy. Ya bolmasa Hatice'nin öýüli beren wadasynyň dänip teýitnadardan ýüdürip ýörümkä. Öýül erkini goýsalar, o ýüde gürmete gerek. Bar bilanyň körügi atasyna bolaýmasyn. Bu sorular teýitnadar allym merdime salyp başlady. Hatice'ni atada gyzajak zanlar. Hatice'nin maňa göwüni barka atada garşy boldy. Men atly ýaraly barp oň gyýdyny söwüş bolaryn. Teýitnadar şu hili pikire gaplanyp ýörkä, şeýdi diýer. Gallym gaýgasyna. Bir dilberiň hasratyndan keşdinne. Gerek gelse Hatice'nin üstüne bejit bilen läş gideri ýaltyterleriň öz-özünden düdülüp diline gelýänem diýonokdy. Gurban Rudy Teýitnadaryň Hatice'ni söwüşüp almagyna garşydy. Bu arada ol 2 gün bäri kelle de uýady. Dostmuradyň diýişi ýaly berim bilen Selim boğun ugun yekelemeli. Şonu oňoýly ýol ýok. Dostmuradym ýöwüzanam başgarym elinäki uzununaky aýaman kömegi etmäge taýýar. Selim boğuk newsini ejir bolsa, onu pul bilen eretse bolar. Gurban Rudy näçe oýlandy. Truwaşdan kellesine gelen şu pikirini makbul gördü. 9-njy bab. Atlaryny öz maýdanyna sürüp barýan Gurban Rudy bir teýitnadardan ýyzdy. Ýene 2 san atly bardy. Olaň biri Öweljan beýlekçisi Pelwörtli Şahany. Beýlekler susrak gursalardy, Şahan göçkünlüdi. Onuň göwnüne bolmasa Gurban Rudy bilen teýitnadar hyýgodan geleli bäri Lewap ýerine üýtgeşik bir bayramçylyk aýranyp ýörenýärdi. Onuň şu hili pikir duýgudygy diňe bir gepirşinli däl. Eýsem geýinişinden ne bildirip durdy. Egininde ingeden çykma gyrmyzdan, çuwak bizden tikiren köýnök balak, başyna buyralary ýaňyzy ýazylyp başlan, guz dersinden edilen tilkme, aýagyna hamyrenine singen turşuýynyň ýeti gitmedik öksürädik. Şahan şepik boldy. Şo geýimliň için onuň kaddy gabarasy orta urpda adama salym edýärdi. Atyň üstüne gömpür oturka ha on girdenekli känir bildirim durunokdy. Şahan geýinişine laýyk boljak görüp, tarikat tırajagam bolýardy. Ýöne näçe zanetse de onu başaryp bilenokdy. Ýeňleslige, şahanky ýaly ýöne köýlüge, ýerlikli öýke kiýine ýüdürüni duýman galýardy. Gurban Rudy Şahanyň hemme halatda bir durkun saklap bilmeýänligini ol mundan 3 gün öň gelip gidennedi. Şu gün ertir ýerden gelip şaý başynda bir tellem fakyrdaşanyny duýupdy. Atlılar bir-birine ýanaşyp duran howluly. Garabagly owanyň içinden geçýän ýol bilen ipes ýörenlerden soň derýa tarapda İdris babanyň medresesi görünip başlady. Magtumulynyň okan ýeri bolan soň ol Gurban Rudy hassa ýakymly, hassa görünýär. Atlaryny ha bäde tallary daňyp medresenin ýanyna baranlaryna talepler wakf ýerde işläp ýörekenler. Şahan belet ýeri bolan soň öňe düşüp Magtumulynyň ýaşap giden hüjretini görkezip turka medresenin mollosy onuň ýyzy bilenem 20 öwrügi talip olaň ýanyna geldi. Taramdan soň saglyk amanlyk soraşylmanka Şahan başgalar gerek görmän gepläp başlady. Ana, bir ýigit Magtumulynyň ýegeni Gurban Rudydyr. Aýdyn dedim kanagat etmän.
Ol onu şigininden tutup görkezdi. Ve daýatynyň okan medresesini, ýaşap giden hüjresini görmäge geldi. O Seyitnazar görkezdi. Bir gidem bir köwülli Habib Hojanyň ogly Seyitnazar. Bilen bilen şi medresede bir okap 5 ýyl öňe torup gidipdik. Bir şol hiwanyň medresesini tamamlan uly molla bolup geldi. Bizim mollamyz Niýazuly halifanyň şo buhura gidişimi. Bäherlere gelip gidiýändirler. Gurbanly da medreseni görüp Magtumulyň ýaşan hüjresini molla bilen gurulmaşyp bir şäherlik saýşenlerinden soň galyanlarla hoşlaşyp ýola düşdiler. Gize bilen ýoluň ileri ýönüne bir gümme görünüp başlady. Şahan onuň Hozolan Merdar baba diýilýän gudratly uliýadygyny ma'lum etdi. Ýene galyş görüp ýürümäkeler Ahmet halifalaryň mescidiniň bir gidin hüjreleriň gümmedi. Olaryň aňyr ýanyna da Astana babanyň howalan turan 4 sany birint gümmedi göründü. Seyitnazardagy Astana babalary ziyaret edip, onuň haşamly gapsyna nagşlanyp öýlen diýwaryna, gümmedleriň içindäki uýun guburu, dälren adamyň daňylyp goýulýan äpe sütüne syn edip çykanlaryna, gaýra tarapdaky bazar jaýda entegem adamlar bady. Olar bazara baryp bakkallyň matalaryna boýu künnük çaý joş, küýde, abryk, pil, kätmen, urak, pıçak, yuň, darak, hali keçe ýaly dürli haretlerini syn edip ýörkäler. Bazarda gelip ýörenleriň birisi Seyitnazara, kä şahany ýiti seretdi de ýakynrak gelip, "Sen Seyitnazar dälmi?" diýdi. "Awa, men Seyitnazar, tanydyň Abdurrahman." "Oho, gurdadan gurt geler diýen boldy. Sen näme iş edip ýörsiň?" diýip şahanym onuňla görüşdi de, şo hemişe kendigine görä ony ýanyna tanıştyrdy. İdris babanyň medresesinde Abdurrahman bilen bir okanlygyny aýtdy. Abdurrahmanyň gözüne şahatlyk atşap başlady. Düýün bilen şep gözüm çekdile. "Begenjegim bar ekenni. Hoş gelipsiňiz" diýerim. "Uluglaňyz nerede?" Seyitnazar şo badaky şakyrlardan bolan dosty Rahim Ulunka baramyn bolup gelýärdi. Abdurrahman ulary öz erkine uýmandan şoň katarap uladylar. Abdurrahmanyň öýüniň ýokurky gapdynaky ýabyň raşyna edilen uýun sapanyň üstü mihman geldi diýen dabarasyna şagyryp gelen adamlardan doludy. Olaryň hemmesi Magtumulyň bişek parahatly şahirdigin. Onuň lewapda ýazygy geçirilip okulýan, köplenjem ýa tutup aýdylýan az sany goşgularyny habarlady. Olar Magtumulyny peýgamberiň bäri ýanyna duran keramatly adam adapladýar. Gurbanly diýeniň şonuň ýegenligini bilenderinden soň oturanlaryň hemmesiniň gözü şonundy. Fukarada ýüz gözünden, geýnişinden bildirip turan iki sany ýigide çaý urtlandyryna da onuň gözüne aýran okdy. Oturanlar Gurbanly diýeniň ýanyna Magtumulyň diýwanynyň bardygynyň habarsy bolanlaryndan soň mehmanlar bilen gurgun, hyýwy, garabykul taraplary hemde öýd ýagdaýlar bardy gurrun edip başlapdylar. Seyitnazar Emir Haydaryň Şamrat gölnama garanyna, ärsarlara has gadaply daraş başlanyny bardy gurrun bolganyna, oturanyň agdyndan ot ýaryn çykyp başlady. "Dogry diýersiň. Täze Emir diýişläpden ýudurha bolýardy. Salgydy agyrlaşdyrdy diýsem, her onöýden bir atly nöker bermeliligim gysaja galyp dur. Şoňa nöker berilmänine näderkä? Näderkä diýersiň, zorla bolardy. Onu başara ýarymka." Ýaşy bir çene baran bolsa-da gözleri ýanyp duran geç sakkal bir adam aýgytly boldy. Ýylagyny birikdirse, başaryp bilen zady bolmaz. Ýöne ýylyň agdyny birikdirmekde iş bar. Murtlaryň gözü goşuň şahy ýaly toglanyp, ikeriniň üstüne iýinip duran garaýagy ýigit, "Oňa ýeş haýyrla" diýdi-de. Edilýän gurunlara bir perway gulawasyany ýaryp gapdalyna oturan adama göz astyny seretdi. Mihmanlaryň da beýlekliň de nazary şol adama dikildi. Ol adam polotdun ýatarny ýalyp görünýärdi. Orta ýaşa baran bolsa-da, ýalrap duran giň maňlaryna gödüýän ýigirti ýok. Saçy takkan murta şargary, ýüzüniň boýunyň dersi dartylyp dur. Gözleriniň entek ýigitligiň ışgalaňy bar. Ol töwrüň näklerin nazary özüne dikilen soň bir park oturup bilmekde Seyitnazar edildi. Seyitnazar hani o sultanyýat nädi? Garalaryň bir köwülleriň agdyny birikdirip bilen okmy? Atanagy. Sultanyýat agady täze miriň adary artyp başlaly bir näme janlanjak bolýar. Ýöne ulen tek ýyly ýerketmekde siziň derejaňyz ýetip bilen ok. Eşitdiň edilýän gurruňy. Bileňim ýetip barýan derejämiz ýokla. Adamlar ýygnanýança Abdurrahman Seyitnazar daga
atan serdaryň täze emiri garşy galaplanıp başlandygy. Oňa salgyt nöker bermejek bolýanlygy, emirin kerkidäki begini äskirmän ýörenligi, emire bege ýapsalyk edip, öýdüniň tersine gitjek gurunduryň üçüni tägelçe bagajasyny tapap, ýigitlerine ýenişdirenligi, şemin tapsa beýleklerini aýamajakdygy barada gysgaça gurrun beripdi. Şo gurrundyňlardan soň, Teyit nazar da gurbanlyrdy da, olaryň ýanyna öweljan bilen şahanna atan serdaryň erkli adamdygyny duýupdylar. Onuň tutan ýolunu makullapdylar. Teyit nazar atan serdar barada dören pikire görä gepledi. Atan ağa, eşdişme görä her ýyly emire garşy birleşdirmek üçin näme etmeliň gowy takyklapsyňyz. Sultaniýa da entek şonu aýyl-taýyl bilenok. Men derece diýemde şonu gözüňde tutdum. Sultaniýanyň derecesinden pesler ýeldämi kaýdýan. Bir gezek oňuly gurrundaş boldum. Şonu maňa ýylyň bekbidini arayan arnamasly adam bolup görünýär. Şonun nähil adamdan dogry ketipdiňiz. Ýöne hut häzir onuň emiri, şäherjek begine garşy baş göterjek bolşy sizinkisi ýok. Enim. Ýylyň oňuna düşýän adamdan siziň ýaly akylly, bilimli adamdan maslahat berýär. Maslahat berip tija berseňiz, Sultaniýa adam ýyle baş bolýanyň men näme bolar? Sultaniýa men sargydym ýeter. Ýerini el aljak bolsun. Eşdendim, saryklar birleşdi näetdi. Emirin bardak häkimini gaýdyryp goýberdiler. Bir de myksamja birleşip deprensek, saryklardan kem oturman, kerkiňem şäherjegem begleriň tumşugyna kaksak gerek. Gurbanlyk edilýän gurrun diňledikçe uruhlanyp oturjyny pikirden duýman galdy. Bular ýaşkyna hemme zadyň uýanyp galkynyşy galkynyp başlapdyrlar. Galkyna görsinler. Bular emirin raýatlygynyň çykyp, mardak saryklar, tekeler, salyrlar bilen birleşseler. Soň olarly ýomutlarym. Bilim göýöklüňlemizem. Beýleklerin birleşe aýtalar. Ondan türkmeniň ýanyna döw gelsin. Daim diýişi ýaly türkmeniň ykbaly göteriler. Ýöne türkmeniň dagyny yerleşenini gören kynçylyk döretjekdi. Gurgun niridi, lewap niridi. Hywanyň aýagyna ýomutlar niridi. Köňüller, ýürekler bir bolanady. Ara daş bolsa-da birleşde bolarlar. Şeýle bolaversin ýerine. Nahar çekilip başlanan soň gurrun bir neme gowşady. 10-njy bab. Teyit nazar her zat etsedi. Hatijan özü bilen duşuşa gelmeýişiniň sebäbini anyklap bilen okdy. Hatijan göwüni menne bolsa, duşuşa gelip bilmeýişiniň sebäbini oral wagtda duýduraýdy bolmaýamka. Oň öz ýüregini meňdiýe. Teyit nazar käte halis erkin alýan, şu ýyly pikirini goşga geçirinen duýman galýady. Ölsürme odumy. Godumy derdim. Dert başımdan ağın çağdır, bıçağlar. Nadanmışam, bir büyüge padil verdim. Yardan göğünüm soğuşun çağdır, bıçağlar. Hatice, Teyit nazaryň bir hili sözleri dile getirýänligini biläýse, ot durup lowlardy da kül bolup sowurlardy. Gow ýeri Hatice onuň habarsyz. Ol Teyit nazaryň aşky bilen ýaşap ýördi. Olar wagt Teyit nazaryň duşmaga gelenligini ilkinjigede habar berenine, olam şatlygyň hem gynanyň bir-biri bilen saklaşyp şarpaýa galýan, gowamlarynyň içinde saýkanyp tas etsinni gidipdi. Teyit nazar bilen görüşmek isläp, ýüregi näçe atygsa da howlun çykyp bilmänni. Çykaýda jany hupasyna galjakdy. Aşurul Hannas geçen Tomas Hatice bilen Teyit nazaryň bu ýerde gepleşip duranyny görüp, olary agadyna gelen aýdan soň agasynyň ýanyna hojap gelipdi. Agadyny köpürjükledip Hatijany diýerligine ýeri gömäme edipdi. Selim bowuk gahardan ýaňa huşuny ýitirip Hatijany suw salma ýenjipdi. Soňundan bol bu bolun waka barda hiç kim ýany dil ýarmyrlärligi. Dil ýara aýtalar, özleriniň aýratyna haýatsızlyk eden gyýdynyň ulyla maskara boljakdy barda, inisine de aýaryna da sakap bilen sakapdy. Şondan soň goýa hiç tat bolmadygy dönüpdiler. Teyit nazar hywagdan soň Hatijany gysaja gysyp ýörmänine goýupdylar. Teyit nazar okuny uturup gelipdir diýip gep gulagyny ýerin dessene göre Selim bu gaýaryna şo ganjygyň şuundan şeýle kowlun çykaýda. Damagyny çalaryn diýipdi. Aýarly adamsynyň diýenlerini gyrna gyşartman gyýdyn aýdypdy.
Şonunla Hatice tora düşüp urnayan balyga dönüpdi. Ýüregi içine tygan okdy. Sığmasyn etsin. Atenesiniň güýdüni ýere salyp Seyitnalar bilen gaşyp geçsenmi? Ateneýanyň garşyna garsa ol baýnama da ahyry. Onu näme etmeli? Näme etmeli? Takdyry ten berip oturup bermelimi-ki? Eýtseňeme, gögünüşlerini ýetip bolmasa gerek. Hatice kelebiniň uzuny ýitirip ýörke. Nazar gysygyň aýaly Şahenem bilen ýene bir aýal ulanka giripdi. Näme üçin geldik hälir? Hatice pişik başyny edip aýalyň oturan öýüniň gapdaryna gelip diň salsa, Şahenem oğulny arşa çykarýar eken. Hatice olan gudaşlyk ýerini anyklan soň lowlap duran ýalynyň içine düşen ýaly bolup ýyda çekilipdi. Şahenem oğulny her näçe öýsedi. Onuň oğulnyň adam syýagy ýokdy. Ol 12-13 ýaşynda da burnuň sümügini gömgög edip ýaldyrdar ýörerdi. Häzirem onuň şol hopul-hopullugy üstesine de Hasan görsen kellen urluny ýaly huk sorup ýörenler. Atineti Hatijany şonuň ýaly özüniň urmada yrýa göreýärmiki. Ýa-da öten ýylky gaharlaryna erkin aldyryp, nazara gysygyň aýalyna razylyk berip goýberýärlermiki. Nazar gysygyň oğly ýigitden güri uranda da Hatije kellerini kesserim, oň güle maşgul bolmagy razy bolmady. Ol diňe Seyit Nazar diýip ýör ahyryn. Onuň kalbyna emele giren ışgyn gunçadyna Seyit Nazardan başga bagwany gidip biljek adam ýok ahyry. Ateneti zalimlik edip o gunçany asylmadan ýön guruda ýerlerim kalar. Hatije bagtym garaltma gördüp, huda ýalvarmakdan başga şäher tapan okdy. Nazar gysygyň aýaly gelip giden soň, eneti Hatijanyň ýalyna gudaçylyk barady dilýärmandy. Belki birlisini edenlerler, belki de guda bolajak diýerler. Hudaýjany şeýle bulaýatda. Hatijanyň gapla bilen aýlgarmak pikirini tüweli ýatışmanyka, Gowhurşat ejede öz oğullaryndan bir aýarly ulanka geldi. Hatije öňke düşýäli, öýüň gapdaryny bardyň saldy. Näme diýseňiz? Dawamyz bolmady. Hatijanyň kemini goýmaz. Gowhurşat ejeniň agynyň çykýan bir sözler eşitende Hatije begenjinin ýa-da tas kuş bolup uçupdy. Hatice bir wada näçe begenen bolsa-da, sawşura giden soň ýene de ganaty gyrlan guşa dönüp başlady. Ol ýenetiniň kime näme diýenini bilen okdy. Enes so hakda gurrun gozgujagy meňden okdy. Bir gün geçdi, 2 gün geçdi. Gelip gidenler barady, onuň şo dil ýarmany ýörüşdi. Beýle sirli ýagda Hatijany alym merdime salyp başlady. Ýa-da onuň ikbaryny söýleýän pursatydy. Ömrüne gaýtalanmajak şu hili aýgatly pursatda aýgatly hereket etmese, özüniň bu dünýäden puşman edip geçmeli boljagyny onuň gözi ýetýärdi. Ol şonuň üçin aýgatly hereket etjek bolup, öz meýli, öz isleги bardy. Eneti bilen asasan gepleşjek bolup gitdigise özüni tiýýärdi. Aňardan gelýän däpde sur hemde gyýylyk haýaty bilen zylawlanmadyk bolsa, ol Gowhurşat eze gelip giden destene eneti bilen egri oturup dowul söýleşerdi. Näme de bolsa, ol sözleşmän goýjak däldi. İkirjiňläp ýörenişin ol öz-özüni näletlep başlapdy. Gün guşluk garanyna içeride şaryn hyýryp berýärkä, Hatice aýgytly karary geldi. Bir haýa edip sizip, derim soýsolaram, enem bilen, oň bile bolmasa atamyt öz-özüne gepleşeýin, göwnümdäki aýdaýyn. Hatice etmeli işlerini bir ýanlyk bilen soň, ýaýlyn agyň ýagyny alyp tokkala oturan enetiniň ýanyna gelip, Spayr güle aşağı oturdu. Bu tortuyu etmen. Yine Gowhurşat daýda näme geren ekenidi. Enes gyýdynyň batyrgy ähňde gömelte sonra görüşine geňirgenip gözlerini petretdi. Büyün Hatice däl. Mune mulluka. Düzün sallamaka ýa-bi aýnap ýörmüki. O gyýdyny alalyp seredip durjuna adamla dillenni. Sen şonu ýokman bilmelimi? Bileýin idimde. Bilmek näme körüňe gereksen. Enecan beýle diýmeseňizler, bir haýa bar işiň bile bol. Enecan, men sen ýüregiňden öňüň gyýdyň ahyry. Gap sesiňi. Sen ýaly Ateneýanyň güýdüni ýere salan gyýdy bolmaz. Enecan, men näme namysym depiretdimmi? Bir bilen ikaly gurrun etmek maskaraçylyk bolýarmy? Ýerlikse gaharlanmasan enecan. Enecan, sen men mehriban enem ahyry. Gyýdy öderenip ýere oturan soň enetiniň gahar galyp pes saýlap başlady. Ol bir näme ýazylan soň Şahenemiň de Gowhurşatyň da gudaşlygy gerenligini, entek olaryň hiç bir anyk jogap bermänden tadyrdy. Sıraçylan soň Hatice galkynan ýaly boldy. Ha beter öderenip başlady. Ene janym, mehribanym enem,
Ýürlerseň men senden hiç zat gizlejek däl. Men seit nazar halyan. Maňa enilik mehriň bar bolsa, maňa seherjejik irehim ýenýän bolsa, göwnümi gykyp, ýüregime dag basyp, gülömrümi kül etmek islemeýän bolsaň, men bagtyma gunasyň gelýän bolsa, ene janym, göwür şat daýlaryň sözüni ýykmaň haýyş edýän. Olary atan göwnäni ok. Ene jan sen oňa daýyp düşündir haýyş et. Nazar gysyklara söz beräýmän. Olary tamasyny üzdirip goýberin. Kellem kesseňdem, men olara razy bolman. Razylygymy seretmeseňdem, şolon ka meniň maslygym mydyr. Şunu atama aýt, enejan. Atamyň maňa rehim gelsin. Birden damagdy bolan soň. Gatyzy şonun artyk gepläp bilmedi-de, ýüzüni aşağı saldy. Dügüme togulan ýan göz ýaşyny ýeňi bilen gaýta süpürdi. Gyýynyň elenip oturuşyny enetiniň ýüregi gyýyldy gerek. On gözüne de ýaş ýyny. Göwher sadece gize ýaryndan agan soň kelliden ýassy goýun urdy. Şatlygynyň ýaňa oňluklap bilmeýän daňyna tyrdy. Ertir olar gelin almaly. Bir zat oňuna boljak gurda bolar durýarken. Göwher sadece bilen Gülennam ýeňe 3-nji gerek baranyna Selim bowgun aýaly Meretgül olary gülür ýüzle garşylaýmazmy? Gurrun başlananyň ol öňkürer ýaly geçecek bolup oturmady. On bu hili bolşy Selim bowgun Habib huzurly guda bolma razy burunlygyny aňyrdan alamatdy. Dogry ilki başda Selim bowgun razy bolmak meýli ýokdy. Selim bowg emiriň jebeçede bolup, her aýda bir tırlaýan soň emire garşy gurrunga diýen seytnalary gyýdyn berjek dälmişdiň myşmyşyňda jany bardy. Mir Haydar emir bolan dessine salgytlary agyrlaşanyň sebäpli. Oňa garşy baş göterýänden günüňden köpelmegi, ilatyň içinde emiriň begin sözünden sultan ýadyň sözüniň geçkini bolup barşy. Emire gulluk edýänleri halkyň açykdan açyk ýekirip maskaralap başlamagy, Selim bowgu şundakay oýlanmagy mejbur edipdi. Barha ýetileşip barýan dartgyn ýagdaý emir bilenmi, halk bilenmi, kim bilen bolmalyan soragy oň öňünde kezirdip goýupdy. Selim bowg jebesi bolup, aýda bir tyrla alýanym bolsa, begede emire de olaň emellarlaryny da göwün beren okdy. Olaryň hemmesiniň de barp ýatan guppamsyzlyklaryny, rehimsizliklerini, ejide ganymdyklaryny göz bilen görüp ýören soň, onuň özü ol adamlardan ýagşylyk garaşyny okdy. Soňam ol emir nirededir bir ýerde gança ýakajak bolsa, şoňa da sessiz ýönde gidibermeli. Tegeşde öýle dawy, itüren sowulmazyny bilýärdi. Öz ýeriniň halky bilen bile bolsa bolýan, o bolja görnüp durdy. Halk bilen bile bolmak üçin o nebsine haýr ýemeli. Jebesi bolup her aýda alýan bir tyrladynyň gaýryny geçmeli. Ana şo göre oňa aňsa düşük derli. Nebsine erkedip bilmese, onuň aýrgyn şýagada düşäýmegi mümkin. Emiriň bardak häkimleriň syýynmagy, Kerki vilayetinde emire garşy göreşiň güýçlen başlamagy, garalaryň, bekewulleriň içinde de emiriň tumşugyna kakap, öz başlaklygy gazanmaly diýen pikiri emele getirdi. Ol pikire amal ediläýdi. Onda Selim bowgun emire gulluk edip alan hak üçin görüwärini görjekdigi bellidi. Ol geljegiň hili gadaply ýagdaýyny göz getirdigçe hopugýady. Ol aýylgan skorkuynyň emri bilen ýarulugum ýok diýip jebeçiligiň goýunyna ýyle goşulýan. Emire begedärli Baba Daýhan bilen Zeňgi baba hyzmat edip günüm görjek bolýan diýip pikire ýol berýärdi. Ýütlap barýan ýagdaýyň teatry bilen emele gelen şu hili pikiriň barha güýçlenmegi, Selim bowgun gudaşylyk meselesinde Habib huzurly bilen lalaşmagyna esli berdi. Üstüne de Habib huzurlaryň näme diýseňiz dawamyz bolmaz diýmeli. Gyýdymyzy halan ýigdine berilip, aýalynyň hem gaýta-gaýta haýyş etmegi. Obanyň atlawry adamyny garnaş edinse, arkaly boljakdygy, onuň arylmagy üçin ýeterlik bolupdy. Ol arlan dessine de aýalyna bolýa keýwany. Raz karary geldikmi? Süýreň saryň edip ýörmäli. Olar gelen dessine haw bellesi, galaňy dokuzy, toýlugy bardy gepleşdi. Gyýdy göçürmäň şartlanlar diýip tapşyrypdy. Şondan soň hemmesi Selim bowgun diýişi al şart boldy. Göwher sadece 3-nji gerek udaşlyga baran soň bir hepden içinde gelin almaly bolurdy, duruberdiler. Beýle bolmagy Habib huzurlary, olaryň ýerin salanlaryny, dosýalaryny, aýratyny kerki halas taraplara gedirin çedip gelen gurbanlar diýene şatlyk atyn atarpdy.
Göwher sadece öýüne ganyt beklen uly şatlygyň ýergini bilen ertirlik şaýyny gyssa gylişip öýünden çykanyny günün tek dowmanyny. Ýöne onuň altyn nury asmana şaýlypdyr. Ol nur göwher şat eje hem şekillerden has öýüşgünne has ajaýyp, has gudratly bolup görünýär. Urban bollugyň gudratlygyň seniň ählim zahana nur şaýyşyň ýaly bizim öýümizde bagtyň nury şaýylsyn. Göwher sadece hem şek endigine göre güne taqdim eden soň töwür onu gözaýrady. Durmuşa çykan iki gyzy Urazbat bilen garry. Meýatnyýazyň gelini Gülnabat öýüň gapdarynaky ýanaşyk iki ojagy atarlan gadynyň ýanyna başyna gaýyp. Olar geliniň üstüne teşmek, oglany şoklary paýlama üçin pişme öşürip patrak gowy otyrdylar. Meýatnyýaz bolsa orup gelen bir gortuk ýörünje otun alyp ýödüne teredip duran 3 tany ata tarap barýar. Orabiýy atlaryň gaýra ýanyna sygyrtagy otyr. Teýitnalardagy mihman zaýyň öňündäki eýwanyna çaý içmäge oturjak bolup durlar. Urban Nurdiýanyň ýeginindäki agar şäkmeni gözleşenini göwher şat ejäniň kalby ýakymly duýgudan doldy. Ol şäkmeni teýitnalar üçin onuň öýüzi dokap öýe tikipdi. Ol şäkmeniň her bir ýüplügine, her bir tekinine onuň ýürek ýylygy mähirsinipdi. Urban Nurdiýanyň öýde uly teýitnalar bilen kıyamatlyk dogan bolanyny eşden netsine. Göwher sadece o şäkmeni menden enilik nişanasy bolsun diýip onuň ýerine ýetdi. Urbanlarda o şäkmen ýönümini geýim hökmüni dälle, kıyamatlyk enesiniň mähirinden dören, hemişe göwüne ganyt bekläp durjak şäkmen hökmüni kabul edipdi. Ýa-da şu şäkmeni eginde tuturyn gurbanlyrdy, göwher şat eja edil öýde uly feýtnalar ýaly mehriban eri bolup görünýär. Teýitnalar dagynyň ýanyna dost Murat Ögözen erlip gudu gylyçkara da dur. Olar gize öýlerine gitmedik bolsa gerek. Dün olar göreş tur meýdança, ýagly towtur ýaly, ýaýatşar ýaly ýer oňarmak, kezebe taýýarlamak, toý üçin mal toýmak işlerinden ýakalaşyp aýakdan galypdylar. Soňam gizeňiň bir wagtyna senini aýdymsa diňläp, şagalaňly gurrun edip oturupdylar. Ana Habib hozada alasy dowanyny ýelbäge ýaryp eýwana tarap barýar. Göwher sadece öýleriniň ilerisindäki hatarlanyp duran kezebeler nazaryny dikdi. Iň aňyr başdaky dik kezebe bärdäki ýan kezebelerden ütgeşikdi. Ol ýan kezebeler ýaly iki bölek dälle. Bir tutuş kezebedi. Ödem gapaly. Ol gelin bilen ýeňgesiniň münmeli kezebesi. O kezebe göwher sadece öz öýüne bagyt getirjek, döwlet, şatlyk getirjek keramatly zat ýalyp görünýär. Dik kezebe başgalary da şonuň ýalyp görünýärdi. Hut şonuň üçin düýün gelin gyzlar o kezebäni beýleki ýan kezebe garanyna has üýtgeşik beýlejek bolup, ellerini gelin edipdiler. O kezebäniň daşyna tutuljak gyzyl atlas matanyň etegine gül ýaly bolup duran ýüpek gotulary beýlepdiler. Matanyň ýüzüne bir giden towşan guyruklaryny hem boýnuny satypdylar. O kezebäni göterjek ineriň boýnuny dakar ýaly jaň at gulak ýagryk, dyýdyny dakar ýaly gaňrylar taýýarlap goýupdylar. Göwher sadece kezebeler teredip durjyny kezebeler eme ir gözünden bedeli berde kem bolmaz. Hä diýmän gün orta bolar diýip içine gepletdi. Zorulry Hatizanyň daşyna jemlenip öýde olduryp otyrkalar. Daşardaky şagalaryň aýar erkekleriň şowguny birden güýçlene urady. Gelýärler, häzir däl, uranlaryna kedeklemeli. Gedek ataýdaňa gulagyňy toglaryn. Ýoly boşadyň. Gennarzyryn geliniň eşdenine Hatizedir. Onuň ýanyna oturan gyzlar da alzyraňlyga düşen ýaly bolup tolgunyşyp başladylar. Öten awşam mejlis kurap otyrkalar, olar beýle boljagy meňden okdular. Öleňçi ogul bayram, öleň, hay öleň, haýdyr bugün ýar, göşek gyzyň öýünde toýdyr bugün ýar. Aşyk ýigit gyssanyp, ýakmasyn jan ýar, erte barar sülmürep, Hatize han ýar diýip Hatizanyň şanyna öleň aýdandyr. Olaň hemme de şadýanly gülüşipdiler. Hatizanyň ýüzünde de şatlyk açapdy. Häzir görün onuň awşamky şatlykdan namny şan galmadyk ýaly. Alaşýan ýigidi bilen durmuş gurýan bolsa-da, şagyryndan bagry badaşan atenetinden, jigileriniň aýrylyp gözüne hemme ýerden ysgyrnýan öýlerinden çykyp gidibermek ony biýgytyar tolgundyryp başlanylsa gerek. Genarzylar du taramda atmak üçin taşak başyna çökdiler.
Daşarda galmagal bir näme ýuwuşady. Edil şo wagtym ýigit ýeňgesi bolup gelen Gülnabat eline bürünjek alyp öýe girdi-de Hatizanyň ýanyna geçek boldy. Gyýlar onuň ýoňuny tutdular. Gülnabat iki süwedek geçek bolup ýynaşdy bolmady. Gyýlar zorasynyň başyna bürünjek atdyr ýalyl, Gülnabatyň ýoňuny ellerini girişip durlar. Gülnabat öýüň tärine bakyp gözlerini petretdi-de "Way o näme?" diýdi. Gyýlar titkinişip tärim bakanlaryny bilmän galdylar. Edil şo wagtym Gülnabat göz açmaz salmyň içinde Hatizaň başyna bürünjek atdy-da goýdy. Hatice gıralary nepiklik bilen jeheklenin bürünjegiň astyna bir terlem otur-oturmanka. Daşarda şowgun galmagal mewjat başlady. Gülnabat Hatizanyň ýerinden turmak üçin onuň şigininden tutsak bolanyna gyýlar öz zorasyny elde gitmejek bolup hüjüme geçdiler. Gülnabat Mawut onuň gapdyr jöýünden bir penje teňe çykaryp gyýlaryň üstüne teşelep goýberdi. Ýene bir penjetini teşeledi. Gyýlar teşerini teňgere çöplejek bolup başagay bolanlaryna Gülnabat Hatizanyň şigininden tutdy-da onu ýerinden turdup gapa tarap alyp urdy. Gyýlar aslyşmasyny goýdy diýsem, inne Hatizanyň daýy kapydan çykarman nur. Gülnabat oňa da bir gysym gara teňge berip Hatizany öýden çykardy-da onu kapynyň ýoňuna düşüren palasyň üstüne getirip oturtdy. Hatice oturan nefsine Selim bowuk bilen ulu agasynyň aýaly bir ýerden peýda boldy. Aýal Hatizanyň üstüne bir gysym un tepmenke Selim bowuk alynyň bagytyny açyk gördün. Uzun uzap ýanyň ýaýrasyn. Baran ýerinde döwlet tapyp sagamany ýaşa diýip gyýdyna ak pata berdi. Pata berendesine de gelnarjy bolup gelen ýigitlerden 4 sanygy gelini palasy göterip dik kejebe eltip mendirdiler.